Salam hormatly watandaşlar şu gün 2024-nji ýylyň onunjy noýabry hepdäniň hem ýekşenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Şu gün meň bilen gepleşige Demokratik güýçleriň koordinasion sentryň ýolbaşçysy Muhammet Düýeji gatnaşýar. Muhammet aga salowmaleýkim hoş geldiňiz. Salamaleýkum waleýkim essalam salam Myrat aga. Hormatly watandaşlar ine şu gün biz çykyşymyzda Amerikadaky bolup geçen saýlawlaryň analizini geçireris we ine özüne žurnalist diýip ýören bir gara blogeriň şul Amerikadaky bolup geçýän zatlara ýa-da demokratik oppozisiýa barada diýen zatlaryny seljeräp geçeris. Biz näme üçin şu zatlary size düşündirmeli sebäbi FSB, MHM oturanok. Şol ýaly gara propagandalar gidip dur. Halkymyz her wagt hakykaty bilmeli. Ine şoň üçin biz ýaňky hakykaty görkezýäs we şu hakykata kim näme diýýär, nähili täsirler edýär halka şonam görkezjek bolýas. Onda näme Muhammet aga, birinji bilen men şol rugsat berseňiz Amerikadaky geçirilen ýaňky saýlawlaryň netijelerini görkezeýin, gysgajyk. Şo barada ine amerikan halky näme diýýär we şo barada rus propagandasy näme diýýär. Şu ikisini hem bir seredip geçeliň, onsoň biz analize geçeris. Ine, hormatly watandaşlar, Впервые за много лет Москва открыто не поддерживает или делает вид, что не поддерживает ни одного из кандидатов на выборах президента США. Для нас большой разницы Birinji bilen şuny göreli. Слезы разочарования и обиды. 6 ноября Камала Харрис выступила с речью в университете Говарда в Вашингтоне, где она училась. Кандидат в президенты США от Демократической партии публично признала поражение, которое она потерпела от республиканца Дональда Трампа в борьбе за Белый дом. И заявила, администрация Байдена обеспечит мирную передачу власти. В нашей нации мы обязаны хранить верность не президенту или партии, а Конституции Соединенных Штатов. Ine şu ýerde dogry belläp geçýärler. Men Türkmenistanyň işgärlerine we ýagny çinowniklerine ýüzlenýän. Bir partiýa ýa bir adama gulluk etmeli däl, konstitusiýa gulluk etmeli. Gaty dogry belläp geçdi şu şu aýal. А также верность нашей совести и Богу. Моя верность всем трем принципам – вот почему я здесь, чтобы сказать, что хотя я уступаю на этих выборах, я не уступаю в борьбе, которая определяла эту кампанию. Сейчас не время отпускать руки, сейчас время засучить рукава. В этот раз демократы проиграли республиканцам не только президентское кресло, но и большинство в Сенате. Неясно пока и то, сохранят ли демократы свое большинство в Палате представителей Конгресса США. На подведение окончательных итогов голосования может уйти несколько дней. Это было удивительно. Обычно вы не видите столь масштабных изменений, особенно когда имеете дело с одним и тем же кандидатом, который трижды подряд становился кандидатом от республиканцев на президентских выборах. Если говорить о том, что люди хотели сказать, кроме того, что нужно исправить ну, они также говорили, что мы недовольны, что мы идем по неверному пути. Границы – хороший тому пример, преступность – тоже хороший тому пример. В ближайшие дни и недели Трамп будет подбирать кадры для работы в своей администрации. У генерального директора компании Tesla и SpaceX Илона Маска, самого богатого человека в мире и известного донора Трампа, может появиться новая должность. Впрочем, после победы Трампа акции Теслы выросли на 15%, сделав Маска еще богаче. Часть роста капитала связана с резким ростом американских акций курса доллара на фоне результатов президентских выборов, сообщает Bloomberg. Тем временем американцы по-разному реагируют на результаты нынешних выборов. Это страшное время. Не думаю, что люди действительно понимают масштабы того, что означают эти выборы. Так что да, нам просто придется посмотреть, что произойдет в будущем, в следующие четыре года. Мы прошли через четыре года в прошлый раз, пройдем через четыре года и в этот раз. Надеюсь, что он выполнит свои обещания, что он будет президентом для всех американцев и постарается стремиться к единству. Трамп возвращается на пост президента США в период широкомасштабных конфликтов и неопределенности в мире, от Украины до Ближнего Востока и Азиатско-Тихоокеанского региона, где, по его словам, он собирается все исправить. Среди мировых лидеров, поздравивших Трампа, был и президент Украины Владимир Зеленский. Однако Трамп ранее критически оценивал помощь администрации Байдена Украине в ее войне с Россией. Трамп заявил, что может закончить войну за сутки, но пока не предложил подробного плана. В четверг издание The Wall Street Journal со ссылкой на свои источники сообщило, что советники рекомендуют Трампу заморозить конфликт в Украине по линии фронта и взять обещание с Киева на протяжении 20 лет не вступать в НАТО. Ine Muhammet aga, şu ýerde häzir bir minut. Şu arada siz bir öz ikije sözüňizi aýtsaňyz, ýaňky ýaňky wideo boýunça. Onsoň menem goşaryn, onsoň biz indiki wideo geçeris. Myrat aga men nirden başlajagym bilemok, ýöne bir hili edip häzir şu gysga umumy bir zat aýtjak bolýan. Bizde dünýäň iň uly döwletinde, bütin dünýä täsir etýän ýurdunda bir saýlaw geçdi. Şu saýlawa bütin dünýä garaşdy. Demokratiýa ynanmaýan adamlar, döwletler hem şoňa goşulyşjak boldular. Saýlawyň netijesine täsir goýjak boldular. Amerikany bulaşdyrjak boldular. Dürli ýollar bilen, hem pul berip, hem terrorist ugradyp, hem propagandaň üsti bilen, hem oňa-muňa pul berip aňyrda sesleri satyn alyp berip bulaşdyryp Amerikanyň içini bulaşdyrjak boldular. We-de bütin dünýäde Amerikanyň garşysyna hereket etdiler. Şony hemmämizem bilýäk gördügem. We-de onda-da Amerikanyň içinde azat saýlawlary doly üpjün etdiler. Iki sany topar, iki sany saýlawa gatnaşanlar biri-biri bilen jana-jan duşman. Ýagny gandüşer diýen ýanakda men Tramp diýýär, men eger Neme bolsam hemmesini bir sany musorny maşynam aldy şuň üçin neme edip hemmesini öldürjek atjak diýdi. Men hökümete gelsem meni sud eden adamlary türmä basaryn asaryn öldürerin diýdi. Gözle şon ýanak derejede Tramp hökümetden gidende de Beli doma çozdyla şoň nemeleri girdile içine agresiwny şeýle. Şon ýanak ýagdaýda-da Amerikada doly derejede o tarapam hökümetde gözegine getir, o tarapam şo saýlawy geçirýär, saýlawy geçirýär. Gözle, şo saýlawy organizowat etýär. Şonda-da şeýle bir saýlaw geçirdiler, hemme kişem şoňa razy. Özem Saýlaw geçirýän döwlet, hökümetiň içindäki işläp duranlar-da. Saýlaw özlerem hemme sosialnyý wopros, hemme şu organizasiýalar, zatlar bütin dünýä hemme kişem şularyň ikisi deň elli-elli şanslary 50 prosent 50 prosent bilen iň soňky sekundyna çenli hiç kim bilmeýärdi kim boljagyny. Onda-da şular falsifikasiýa baş goşmadylar. Rezultatam şeýle boldy, özüne duşman diýen saýlap, şu gelse şular faşistler, hökümeti alsa faşistlik döwlet bolar diýip duran adam hökümete gelende-de, hawa, biz halkyň sesine hormat goýýas, biz utduranymyzy boýun alýas, biri-birini gutlaýarlar. Amerikan interesi diýe, Amerikan interesi biziň želaniýamyzdan ýokary diýe. Konstitusiýa biziň želaniýamyzdan ýokary diýe. Biz şoňa hormat goýmaly diýe. Baýden ofitsialno çykyş edip aýtýa, men hemme şerti döredeýin diýe, parahatçylykly döwleti täze halkyň saýlan döwletine geçmegi üçin diýip adam belleýär şu wagtdan şoňa taýynlanýar şoňa mirny ýemesinde geçirmek üçin. Ähä şu demokratiýa. Şu näme üçin? Bütin dünýä ors propagandistleri gyýykçy gije-gündiz Amerikada graždanskiý uruş bolýar, woýennyý pereworot bolýar. Gyýykçy bütin dünýä ýaýratdylar. Doga ediň adamlar, doga ediň. Amerikada uruş bolýar, Hudaý haýyr etsin, doga ediň diýip gygyrdylar hemmesi. Gözle 200 ýyllap watandaşlar, 200 ýyllap Amerika şeýtdirip dolandyrylýar. Indi Amerika näme? Amerika 52 sany ştatdan ybarat. Her ştat özi otdelny bir döwlet. Hiç haýsy biri-birine hormat biri-birini kabul edenok, biri-birine garşy. Her haýsynyň öz parlamenti bar. Şol üçin hem ses berenlerinde Her kimiň öz belli bir elektoraty bar. Her nemesine halkyň sanyna görä, ykdysady güýjüne görä elektorat boýunça şolara saýlaw sany berlen. Birine 11, biri 19, birine falan. Şeýle bir şuda çekeleşikli şu zatlary bölüpdirler, hemmesine deň bolar ýaly. Hiç haýsynyň haky bozulmar ýaly. Hemişe-de öz sesini aýdyp bilerle ýaly. Ýurduň dolandyryşynda öz rollaryny oýnap bilerle ýaly. Haklaryny ýitirmer ýaly. Şol üçin hem hemmesi birigip bütin dünýä öz täsirlerini goýup otyr. Ähä şulardan biz demokratiýaň nämeligini öwrenmeli. Ýurduň birligini nähili saklamalydygyny ähä şulardan öwrenmeli. Biz hemme puly Aşgabada beripde, onsoň ýurdy kim aý Ahal eýle beýle diýse olara sögüp sesiňi çykarma ýurdy bol neme etjek bolýaň diýmek gerekge. Sen her kimiň hakyny hormat goý. Öz ýaşaýan ýeriňi öz dolandyrmagyna hormat goý. Şo tady öz adamlaryň saýlasyn. ýurt dolandyryşynda doly derejede gatnaşsyn, azat saýlawlary üpjün et, metbugat azatlygy üpjün et, sud sistemasyny adalatly, nezawisimi üpjün et, ondan soň ýurduň içinde hiç wagt agzalalygam bolmaýar, dawa-da bolmaýar, her bir Türkmenistanyň graždany öz ýurduny öz ýurt diýip hasap edýär. Amerikanslar ýaly. Ähä meň aýtjak zadym şu Myrat aga. Bolýa Muhammet aga biz gysgarak jogap bereli sebäbi köp temalar bar. Bolýa. Bolýa. Menem degip geçeýin. Ýaňja siz gördüňiz, indi men kartanam görkezeýin. Amerikada ýa Kamala Harris şeýle diýdi ýaňja, sözleri men terjime edeýin. Men konstitusiýa ynanýan, Konstitusiýa, Amerikan konstitusiýasy hemme zatdan hem ýokary. Men konstitusiýa ynanýan, men öz wyždanyma ynanýan we men Alla ynanýan, ýagny dinime ynanýan diýip, men şu zatlary boýun alyp, göreş dowam edýär. Ýöne men ine şul göreşde, şul etap göreşinde utulyp, biz ýaňky saýlawlary kabul edýäris diýip aýtdylar. Men näme üçin şu zatlara siziň ünsüňizi çekýän? Ine men Amerika baryp geldim, senator bilen duşdum, bir üç-dört sany senatorlar bilen duşdum. Men Amerika baryp gelip, ýörite Politico diýip, diňe syýasat edýän guramaň içinde žurnalistler bilen gürleşip, redaktorlar bilen gürleşip ýygnak geçirdik. Merkezi Aziýa boýunça, Türkmenistan boýunça nähili bolup geçýär, şolar ýaňky bizden köp informasiýa aldylar. Ondan daşary Respublikansk partiýanyň, üns beriň, Respublikan partiýanyň Institut demokratiýa diýip bir guramasy bar, ýaňky demokratiýa instituty. Şo ýere baryp ýolbaşçylar bilen gürleşdim. Ine şo ýerde gürleşimde men bir zada özüme sýurpriz boldum. Respublikansk partiýa olam demokratik gymmatlyklary öňe sürýär. Demokratik partiýa olam demokratik ýaňky gymmatlyklary öňe sürýär. Demokratiýa näme diýmek? Demo adamlar, kratiýa Wlast, ýaňky adamlaryň wlasty, halkyň wlasty, halkyň ýaňky dolandyryşygy. Ikisiniňem esasy fundamental ideýasy şonda. Ýöne tapawudy näme? Respublikan partiýa maşgala üns berýär, dine üns berýär we alyp barýan ýaňky syýasaty konserwatiwnyý. Demokratik partiýa näme diýýär? Hemmeler, durmuş hemmelere deň. Sen ýaňky dinçi bol, dinçi bolma, sen ýaňky maşgalaly bol, maşgalaly bolma deň. Ýöne adam gymmatlyklary ýaňky öňe sürýär. Ine ikisiniň tapawudy ýok. Fundamental tapawudy ýok. Ýöne ýörişinde taktiçki tapawutlar bar. Şonuň üçin Respublikansk partiýa utulsa eýýäm diktatorlyk ýola goýulýar. Ýok, şol Amerika ýoluny çalyşmaýar. Bir, şuny belläp geçmeli. Ikinji, men şu ýaňky saýlawlara gaty üns berip seretdim-de, nähili bolup geçýär. Hemme ýerde saýlawlar uly bäsleşikli geçdi. Kamala Harris soňky üç aýda, ýaňky saýlawda saýlawa gatnaşyp, üç aýda eýýäm ýetdi nemäni, Trampy. Tramp iki ýyl, üç ýyldan, dört ýyldan bäri saýlawa taýýarlyk görüp, öz propagandasyny ýöredip ýör. Üç aýda ýetdi şony. Diýmek, iki döw, iki tarapyň hem, Respublikan partiýa we Demokratik partiýanyň güýçleri deň. Indi şo saýlawlar bize nämäni görkezdi? Şo saýlawlar amerikanlar ine Trampy isleýär, bir radikal ýaňky hereketler isleýär, reformalar ugrunda, meseleler radikalno ýaňky tiz wagtda çözüler ýaly ýaňky adam isleýär. Radikal diýmek hökman diňe terrorist radikallygy tarapyndan däl. Mesele çözmekde has çalt we ýerlikli ýaňky effektiwno çözen adama radikalnyý rişeniýe diýip aýdylýar. Şonuň üçin radikal bolanda diňe terrorist dini radikal däl. Şu söz ýaňky umumy söz. Şonuň üçin şolar ýaly adama garaşýarlar sebäbi ýaňky Baýden öz Ýagny ýolyşygyň başlanynda Amerika krizisdedi. Koronawirusdan ýaňy çykdy. Bir koronawirus gidip durdy. Bir topar ýaňky problemalar bardy döwletde. Krizis Afganistandan goşun çykardy. Bir topar syýasat alyp bardy içinde. O elbetde oňam ýalňyşlyklary köp. Elbetde. Ýöne esasy prinsipi ýitirmedi. Esasy demokratik gymmatlyklary ýagny adam üçin döwlet hyzmat etmeli we adam gymmatlyklaryny öňe sürmeli diýip şu zatlary ýitirmedi. Elbetde ýalňyşlygy köp. Elbetde beýlekilerden köpdür ýalňyşlygy Baýdeniň. Ýöne ol şu ýoldan Türkmenistan ýaly Nyýazow halky baý ederin, Altyn asyr ýasarys diýip öz diktaturasyny gurmady. Şunuň tapawudy. Şonuň üçin näme bolsa-da demokratik sistema diktator sistemasyndan gowy we diňe ýaňky mümkinçilikleri getirýär. Ine biz şony düşündirjek bolýas size şu gepleşigimizde. Indi meň bir soragym bar Muhammet aga. Amerikada saýlawlar açyk geçdimi, falsifikasiýa boldumy, falsifikasiýa Amerikada bolup bilermi? Şu soraga gysga bir jogap berseňiz. Gözde e, Amerikada bar Myrat aga, şeýle bir metbugat azatlygy bar. Dürli görnüşinde jemgyýetçilik guramalar bar. Dürli görnüşinde mehanizmler bar kontrol etmäne. Falsifikasiýa örän kyn we falsifikasiýaň nemesi umumy rezultatyna täsir eder ýalak bolup bilmeýär. Ýaman gyn ol. Ýöne daşary ýurtdan täsir etjek bolýanlar ýaman köp boldy. Rezultatyna täsir etjek. Ony hemişe-de aýdyp otyrlar, şolam örän bir opasny zatlaryň biri. Şo sebäpden hem hemme döwletli şoň üstünde aýdyp gelýärler. Daşary ýurtdan hiç bir döwlet bir ýurduň içinde geçilýän saýlawlara gatnaşmaly däl diýip. Şo ne dopuskaýtsa. Ýöne Orsýet hemişe şoňa gatnaşjak bolup pul baryny dökdi. Ýaňy gördük biz Ýewropada-da nemede Estoniýamy neme geçende Moldowiýada geçende nähili pul dökdi. Hemmesini tutdulam. Gruziýada-da şeýle dökdüler. Şol üçin Amerikada kyn falsifikasiýa etmek. Şol üçin hem hemmesi arkaýyn kabul etýärler. Rezultatyny eýýäm kabul edýärler. Görýärler, sekunt be sekunt hemme zady açyk aýdyp otyrlar. Şoňa görä mehanizm bar. Muhammet aga, men bir kiçijik wideo görkezdim, onsoň men hem dowam edeýin. Ýaňky Rossiýa diýdiňiz-de. Geliň, Rossiýaň gözi bilen şu saýlawlar nähili geçdi, şoňa seredeliň. Ýaňky Rossiýaň propagandasy bilen. Впервые за много лет Москва открыто не поддерживает или делает вид, что не поддерживает ни одного из кандидатов на выборах президента США. Для нас большой разницы на самом деле нет. Камалу Харрис критикуют за то, что у нее слишком мало опыта, а Дональда Трампа, потому что в прошлом не оправдал надежды Кремля. Обоих кандидатов называют агентами дипстейта, конспирологической теории о существовании некого глубинного государства, которое якобы управляет штатами на самом деле. Теории, кстати, которую активно поддерживают сторонники самого Трампа. Камала Харрис – это всего лишь одна из ширм, за которой все равно находится тот самый дипстейт. Трамп, он все равно раб вот этого глубинного государства. Он ничего с ним сделать не сможет. Ему это не просто не по силам. Так устроена Америка. Что путинская пропаганда рассказывает россиянам об американских выборах, о кандидатах в президенты США и почему это выгодно Кремлю? Давайте разбираться. Олег пишет, Трамп альфа-самец, Трамп проигрывать не любит. Все думают, что сейчас вот, да, начнет переговоры по поводу Украины. Мы как подпишем, как обнимемся. Ничего похожего. Şul Komsomolskaýa Prawda öň, ýagny Sowet Soýuzynyň gazetdi. Öň näme bolsa-da bir gowy zatlar aýdylýardy, ýöne soňky wagtlar Putin hemme mass mediany eline alyp, propaganda, gara propagandasyny döküp başlap, hemme žurnalistleri, ýaňky arassa, göni-göni aýdyp biljek žurnalisti aýryp, diňe ýallaklary getirip, Türkmenistanyň Watan habarlary ýaly Diňe ýaňky şul Rossiýaň hökümetini öwmek, Rossiýaň halkyny däl, hökümetini öwmek, Rossiýaň alyp barýan ýoly iň adalatly ýol, Putin bütin dünýä prezidenti diýip şol syýasaty alyp baryp, bir topar ýarlyklar diýilýär-de, klişe, anglosaksy, deep state, ýene bir zatlar döredip ýaňky adamlaryň manipulýasiýa edip demokratik sistema garşy diktator sistemasy instrumentler ulanýar. Üns beriň şuňa. Сегодня, говоря о Трампе, российские провластные медиа часто скептичны. Резкий контраст по сравнению с 2020-м, когда перед выборами на российских федеральных каналах вовсю нахваливали Трампа и демонизировали Байдена. А еще раньше, в 2016 году, топ-пропагандисты Кремля открыто приветствовали избрание Трампа. В Госдуме по этому поводу даже пили шампанское. За победу Дональда Трампа! Со временем все изменилось. Мы же в 16 году истово в массе своей любили Трампа. У нас находились даже удивительные люди, которые триптихи рисовали. Трамп, Ле Пен и наш Верховный. Ну что на выходе получилось? Ожидания российской пропаганды Трамп В результате российские пропагандисты к Трампу охладели. И любые нынешние Тоже действует грубыми методами хлеба и зрелищ. Пошел кормить народ. Конечно, в Макдональдс. Там он плоско пошутил, что ищет работу. Картину походил в фартуке. Да, все это избито. И ему слегка подрезали крылья. Впрочем, несмотря на отсутствие особого пиетета к Трампу, российская пропаганда подчеркивает, Трамп может внести в устоявшийся мировой порядок долю хаоса, а значит для России все равно является фаворитом. Подобными заявлениями провластная пропаганда фактически официально признает, что дестабилизация во всем мире в интересах Кремля. Если Штаты в труху, то, конечно, нам нужен Трамп, чтобы и Штаты, и Европа. Сам кандидат от величия о всей планете мир и безопасность. В частности, за сутки закончить войну, которую Россия развязала в Украине. Правда, на каких условиях он намерен примирить воюющие стороны, Трамп упорно не сообщает. Камала Харрис. Человек, которого можно описать всего двумя словами. Злобная и тупая. Ее же не зря называют в Штатах, это же наш, говорит, Üns beriň, Allamyrat Rahymowyň aýdan zatlary ine şular. Rossiýanyň propagandasynyň elementlerini alyp dowam edýär. Rossiýanyň propagandasynyň elementlerini alyp türkmen kontentinde dowam edýär. Üns beriň şo sözlere. Ona tupaýa i žestokaýa ýaňky men häzir gaýtalaýyn şony. Называют в Штатах, это же наш, говорит, Златоуст? Кличко в юбке. Кандидатку от демократов Камалу Харрис российские пропагандисты не взлюбили с самого ее выдвижения, когда она заняла место снявшегося с гонки Джо Байдена. Не упускают ни одного случая обвинить ее в косноязычности и глупости, в том, что она не самостоятельная фигура, а в политику попала только из-за подходящего пола и цвета кожи. Камала Харрис – это прямо вот воплощенная мечта Демпартии. Первая женщина-президент, э, первая чернокожая. Это ведь по большому счету та роль, которую изначально отводили Мишель Обаме. Камалу Харрис можно пропихнуть только через фальсификацию. Политические взгляды Харрис и ее партии кремлевская пропаганда даже не обсуждает всерьез. Для российских властей кандидат от демократов априори враг. В эфирах российских госканалов даже не стесняются указывать ей на ее место. На кухне, разумеется. Видно же было не в своей тарелке Камала, не ее эта тема. Другое дело кулинария. Ей бы кулинарное шоу вести, она бы там раскрылась. Неудивительно, в самой России женщины в политике скорее исключение, чем правило. Независимая, образованная, с четкой гражданской позицией Камала Харрис, похоже, просто не Üns beriň. Kuharka diýdiler, tupoý diýdiler, ýene bir zat diýdiler. Wysokoobrazowanyýa bir generalnyý prokuror bolup işleýän, bir topar syýasat guramalara girýän, syýasat partiýa girýän, Baýdeniň sag eli, Ýaňky şul aýal maşgala saýlandy, beýleki beýleki kandidatlara demokratiýa demokratik partiýanyň içinde bir topar saýlawlar geçdi. Etap etap. Şolarda hemmesini utdy. Beýleki saýlawçylary utdy. Ýaňky o nähili beýleki dalaşgärleri utan adam o nähili tupoý bolýar, o nähili syýasata düşünmeýän bolýar. Ýa bul şonuň üçin şular klişe berýärler. Ýaňky ýörite adamlar şulara ynanmasyn we halky başga tarapa äkider ýaly. Myrat aga, men saňa bir zat ugratdym häzir. Şol owgan warianty, Allamyradyň owgan warianty. Bular pul alyp, Orsýetiň propagandasyny işleýärler. Men ýene-de biri bar, Iran wariantam bar. Bular dünýäň hemme ýerinde şon ýalak adamlar bar, ýörite pul berip işletýärler. Özem sistematik yzygiderli işleýär. Özleriniň hemmesiniňem aýtýan zady bir zat, anglosaksonlar başgalar dolandyrýar, Amerikany bulaşdyrmaly, ýogsa şu adamlara bar-a, men Allamyrada aýtdym, Allamyrat biz öz türkmenimiz, daşary çykanlar az, biz näçe bir Ýewropada, Amerikada şu taýyny öwrenip ýören, şu taýda ýaşap ýören bir sanymyz belli. Bilimimiz, biziň halkymyz kösenip ýör. Görüp otyň şony. Gel şu taýynyň zatlaryny öwreneýli, şu halkymyza gören zadymyzy, şulaň tejribasyny ýetireýli, gel şol ugrunda hereket edeýli diýip dilime tüý bitdi. Sen bir köpük ondan-mundan alanyňa seretme, biz şu taýda ýaşabam bilýäs, aç galmaýas. Orsýetiň puluna muhtaç däl biz. Şu taýda çal hereket etseň pulam gazanyp bolýar. Hiç kynçylygy ýok şoň. Ýok, o gitdi şolara hyzmatyna gitdi. Ähänekede şeýtdirip häzir orslaň göni hemme zatlaryny gelip türkmen efirinde aýdyp oty, özem nirede oty, Ýewropada. Görüp oty şu taýynyň ýaşaýşyny. Görüp oty şu taýda Amerikada 200 ýyllap graždanski uruş bolanak. Näme üçin? Şu demokratiýa bolany üçin. Azatlyk bolany üçin, halk saýlap bilýäni üçin bu samsyk Amerikada neme ýok, açlyk, gyrgynçylyk, graždanski uruş bolýar, waýenniler eýtýär, beýtýär. Amerikada bir sany waýenni şu zada gatnaşdymy? Haky ýok gatnaşmaga. Amerikada kanunlar işleýär Muhammet aga. Geliň şuny Indi ýene bir zat, Wede Myrat ýene bagyşla-da. Wede ýaňy Elon Musk 175 million dollar Trampa kömek etdi. Onsoň obýawit etdi soňky nemesinde bir 20 gün daha galanda her gün 1 million dollar pul berjek diýdi. Kim bir zada gol çekdi şo Trampy gollap-da. Onsoň muň garşyna derrew neme etdiler, prokuratura da barlamaly diýdiler. Bilýärmi sud näme karar berdi? Sud karar berdi diýdi, goý edibersin diýdi. Dogry etýär diýdi. Graždan haky bar, öz ýurduny aldy. Ähli demokratiýa. Olar diňe konstitusiýa esaslanýar-da. Konstitusiýa boýunça eger şo dogry bolsa, konstitusiýa şoňa rugsat berse edýärler. Ol sen indi Orsýetdäki geçýän saýlawlary gör onsoň. Onsoň bu akmagyň aýtýan zady näme? Orsýetdäki saýlaw göni biziň hemmämiziň ykbalyna täsir etýär Türkmenistanda. Bizi betbagt edip ýör. O hakynda sesini hem çykaranok haramzada. Elbetde, elbetde. O ýerden pul alýar. Geliň şuny dowam edip seredeliň, onsoň geçeris. Ýa FSB agentlerine. Внимание пропагандистов Кремля. Слово «баталия» слишком, слишком высокое для того, чтобы использовать его в отношении американских выборов. Это грязь, это ложь, это фейк. Ine şuňa Mariýa Zaharowa diýilýär-dä, ýaňky MID-iň press sekretary şu. Это взаимные унижения, это а, бесконечные попытки ск- сокрыть правду. Вот такое шоу предвыборное. Кремлевские медиа не упускают ни одной возможности покритиковать и саму систему выборов в США. Причем не просто сетуют на архаичные устаревшие процедуры голосования, но и выдумывают нарушения. Там вообще никакой демократии нет ничего. У нас президента избирает народ, у них вообще непонятно. Куча мертвецов, передающих свои права через почтовое отделение, голосовать неким выборщикам. То есть, ну, это какой-то голливудский фильм ужасов. Где там вообще Ine şu Allamyradyň hem argumentleri şuňa meňzeşräk. Üns beriň. Häzir geleris Allamyradyň argumentlerine. в Америке демократия? Вы о чем? К системе американских выборщиков, отметим справедливости ради, есть вопросы даже у самих американцев. Многие называют ее запутанной, даже отчасти устаревшей, но она исправно работает не один век. Идея коллегии выборщиков появилась еще в 1787 году. Ее смысл, по сути, защитить маленького человека. Коллегию создали, чтобы дать менее населенным штатам влияние на президентских выборах. Şol ýaňky ýüz ýyldan gowrak gelýän sistema wybryşkow diýýär-de Amerikada saýlaw sistemasy ýörite bir kiçijik ştatlaryň, kiçijik halkyň ýaňky wekillerini, wekilleriniň seslerini prezident saýlawlarda ýaňlatdyrmak üçin edildi. Şonuň üçin ol Rossiýanyň sistemasyna meňzeş däl, biziň alyp barýan köne sowet sistema meňzeş däl. Ol öňden gelýän, ýüz ýyllap gelýän sistema. Şo sistemada eýýäm näçinji prezident utdy? 47-den gowrak prezident utdy. Şu güne çenli şo sistema gowy işledi. Indi şo sistema ýalňyş diýip, garaz buluň esasy FSB agentleriniň we Kremliň esasy maksady demokratik sistemany ýaňky işlänok şul falsifikasiýa, şul öz edýän zatlaryny, öz ýurdunda geçirilýän sistematiki falsifikasiýalary, ýaňky diktator gylyklaryny demokratiýa goýup, onam şeýle atlandyrylýar. Käwagt üns berersiňiz, MHM agenti beýlekini MHM edýär ýörite. Şoňa ýaňky neme etmez ýaly. Şol ýaly iki sany bäsleşikde bir zat bardyr. Eger biri saňa bir zat diýse, sen eýýäm özüňi goramak bilen. Düşýäňmi? Ol ol bir psihologiçeskiý bir instrument. Şol ýaly biri töhmetçi ýa biri bir zat saňa aýtsa, sen hökman çykyş edip, özüňi opravdaniýe hökmünde aýtmaly bolýaň. Mejbur, sebäbi sen eýýäm yza galýaň. Informasion potokda sen eýýäm ikinji orda, orunda. Ine şonuň üçin Kreml hem şeýdýär. Poklary atýar, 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 ýöne hakykata deň gelenok. Amerikan sistema, saýlaw sistemasy, demokratik sistemasy, syýasy sistemasy, ekonomik sistema gül ýaly işleýär. Şondan olar birinji ýerde dünýäde. Olar ozup bolanok. Hytaý zordan şoňa ýakynlaşýar. Olam žostkaýa ekonomik sistemasyny öňe goýup, biri ogurlyk etse atmaly, öldürmeli, elini çapmaly, kellesi çapmaly diýip, ýaňky başga bir zatlar goýup, adam gymmatlyklary öňe goýman, diňe ekonomiçki ýaňky statistik pokazatelleri öňe goýup gidýän döwlet Amerika bilen deňeşdirmeli däl. O ýerde Ekonomik statistik pokazateller üçin işleýän döwlet bütin halk bolup, bu ýerde bolsa demokratik gymmatlyklaryny ýöredip we şo babatda açyk ekonomik sistemasy, saýlaw sistemasy, syýasy sistemalary goýup, islendik adam saýlanyp biler, islendik adam kandidat öz kandidaturasyny goýup biler, ýörite gurlan sistema. We hiç bir adam Şo ýerde şo sistemany bozup bilmeýär ýa-da şo sistemada diktator bolup bilmeýär, sebäbi o sistemaň wertikal we gorizontal her gatlagynda, her ýaňky ädiminde ustoýçiwo, ýaňky deňagramlyk edilen sistemaly kiçjik sistemalar bar. Ony ýykyp bolmaýar. Ony sen awtomat alyp gyryp başlaýmasaň, ony ýaňky neme edip bolmaýar. Metbugat azatlygy, syýasy azatlyk, azat pikirler Azat sözler, azat hereketler, bir topar azatlyklar bar. Sen eger şony gysyp başlasaň hökman bular galýar. O mümkin däl. Geliň dowam edeliň şuny. Критикуя избирательную процедуру в США, кремлевская пропаганда при этом не упоминает, что в самой России уже много лет нет ни дебатов, ни реальных внесистемных кандидатов в президенты. Реальных оппонентов Путина в лучшем случае просто не допускают к регистрации на выборах, а в худшем выкидывают из страны, бросают в тюрьмы, доводят до смерти и убивают. Как это Ine şu näme diýýän? Ine bular ýagny Kreml we Kremle hyzmat edýän žurnalistler Allamyratdan başlap, şular Amerikanyň saýlaw sistemasyny tankyt edýärler, ýöne şo babatda Rossiýaň içinde sen dalaşgär hem bolup bileňok. Ýa seni öldürýärler, otrawlýat edýärler, ýa ýurtdan kowýarlar, ýa-da seni saýlawa goýberenoklar. Ine Türkmenistan hem şeýle. Biz kandidatlarymyzy, kandidaturamyzy goýduk, jogabam ýok. Şonuň üçin saýlawlar açygam däl, saýlawam däl. Indi şona aýdanok Allamyrat. Diňe bir tarapa urýar. O belli haýsy maýkany geýip, haýsy futbol komandaň arkasyny tutup, şo haýsy futbol komandada oýnaýany düşnükli ol. произошло с Алексеем Навальным и Борисом Немцовым. Стоит также заметить, что с 2000 года, когда Путин пришел к власти, в США сменилось уже пять президентов. Клинтон, Буш, младший, Обама, Трамп и Байден. Именно Ine Putiniň 2000-nji ýylda hökümete gelip ýolyşyk edeninden bäri şu güne çenli eýýäm Amerikada bäş gezek prezidentler çalyşdy. Russiýada çalşanok. 2000-nji ýyldan bäri Türkmenistanda üç prezident boldy. Olam şo bir zat. Nyýazowy öldürip biri geldi, onsoň ogluny goýdy. Hiç zat çalyşmady. Ine tapawutlary görýäňmi? Diktator döwletleriň saýlawlary we hakyky saýlawlar nähili? Это сменяемость власти является основой цивилизованного демократического общества. Сменяемость власти является основой демократического общества. Ýagny, hökümediň her wagt çalşyp durmagy esasy demokratik jemgyýetiň esasy fundamenti bolýar diýýär. Hany bizde demokratiýa diýip atlandyrýar Türkmenistan çalşynýarmy prezidentler? Ýok. Şo bir zat. Soňky gelenem men kakamyň ýoluny ýöretjek diýip, ýaňky kakasam milli lider bolup, ýaňky nemäni Halk Maslahatyny alyp baryp, özi prezidentiň haklaryny alyp, şoň haklaryny özüne goýup, özi dolandyryp ýör. Ýene öňki ýaly. Ýöne ikinji plandan ýaňky prezident bolup ýör. Hemme ýere gidip gepleşikler geçirýär, prezidentiň adyndan gol çekýär, prezidentiň adyndan gürleýär, prezidentiň adyndan döwleti ýaňky karzlar alyp bergä batyrýar. Ine, moşenniçestvo ol. Судя по опросам в ЦИОМ, более половины россиян горячо интересуются выборами президента США. Российские медиа этому способствуют. Они хоть и критикуют обоих кандидатов, но за самим избирательным процессом следят внимательно. Предвыборная кампания в США вошла в заключительную стадию. Очень занятный выбор будут делать 5 ноября американские граждане, а других кандидатов у них нет. Посыл пропаганды достаточно прост. Мол, если Америка такое себе позволяет, то чего уж критиковать выборы в самой России. Если лучших кандидатов в президенты США не нашлось, то и на единственного и фактически несменяемого последнюю четверть века российского правителя пенять нечего. Они же превращают выборы просто в идиотизм. Эти выборы войдут в историю Соединенных Штатов как выборы между тупым и еще тупее. Вместо взвешенного и беспристрастного освещения американской избирательной кампании главная задача российских материалов о выборах в США – посеять недоверие граждан к демократическим процедурам как таковым. Üns berdiňizmi? Häzir. Обесценить сам институт независимых и по-настоящему конкурентных выборов главы государства. Заодно Ine serediň, neme diýýär, näme üçin şular Kreml Allamyrat bilen ataka edýär Amerikany. Esasy maksat Putini ýaňky şoň ýeke-täk prezident bolup durmagyny güýçlendirmek üçin. Ýagny Amerikada görýäňmi diňe iki kandidat, galanlary ýaňky çykyp bilenok. Amerikada şu iki kandidanyň biri ýa tupoý beýlekisem ýaňky garry. Şular şeýle zat diýip garalamak bilen biziň saýlan kandidadymyz Putin olardan gowy gel şu sistemany saklaly gel şu Putin bolubersin diýip esasy Köki, ýaňky bulaň alyp barýan propagandasynyň köki şol. Ýöne bular eger-de hakyky žurnalist bolan bolsa, hakyky tankyt etjek bolsalar, onda wzweşenno, çuňňur gözleg gözleg edip, şo sistemany tankyt edip bilerler. Ýöne tankyt edip bilenok, sebäbi iki sany kandidat diýýär. Şu iki sany kandidat öz partiýanyň içinde saýlawlar geçdiler, utdular. Hersi. Onsoň beýleki kandidatlar bilen umumy saýlaw geçip o ýerde utdular. Olar ýöne çykanok. Olar Putin ýaly ýöne çykanok. Bir gezegem teledebat bolanok, bir gezegem ýaňky beýleki kandidatlar bilen gepleşik geçirenok. Bir gezek şuň aýtjak zatlaram belli däl, programmasam belli däl, hiç zadam belli däl. Hemme eden zatlaram nol. Polnyý krizise batyrdy. Katastrofiçeski krizise batyrdy Rossiýany ýaňky Türkmenistan ýaly. Gaýtyp urşa eltip 700 müň sany soldadyny öldürdi. Ine, şuny gara ýapmak üçin, şuny aklamak üçin gara zatlary, ine, şu şu ýaly amerikan sistemasyna ataka edip, bütin dünýäde ine Putin gahryman edip görkezmek üçin edilýär. Ine, Kreml türkmen kontentinde FSB agenti Allamyradyň üsti bilen işleýär. Оправдать авторитарность нынешней российской политической системы, в которой ее гражданам так и не нашлось места для свободного волеизъявления. Ine Muhammet aga, üns beren bolsaň, saklaýyn. Üns beren bolsaň, şul material berdi. Amerika görkezildi. Amerikanyň gözi bilen nähili saýlawlar geçdi. Edil Allamyradam şony dowam edip, şo propagandasyny öz kanalynda ýöretdi. Elbetde, onuň görkezen zadyny häzir görkezeris. Elbetde, käbir ýerlerde ýaňky sistema näme, algoritm sistemasy, ýaňky applikasiýa käwagt zboý berýär. Dogrudyr. Ýöne hemme ýerde däl. O ýerde näçe azat žurnalistler bar, näçe birek-biregiň konkurentleri bar. Her Saýlaw uçastogynda iki tarapdanam adamlar bar, komissiýalar bar, olar derrew ýaňky muny bütin dünýä çykaryp, şo şo ýerde saýlawlary täzeden geçirderler. Elbetde şolar ýaly kiçjik ýaňky tehniki problemalar bolýar, ýöne olar bir sagatda, iki sagatda çözülip ýene-de gaýtaryp aýdylýar. Eger-de biri ine şul ýaly zboý bolýan bolsa, aýdyp biler islendik saýlaw uçastogynda, ine şul ýaly zboý bar, maňa hat üsti bilen neme beriň, material, men şoňa gol çekip berjek diýse, oň wariantlary bar. Hökman diňe şo wariant, ony etmeseňem bolanok. Ine şo ýerde-de Haris hökman utaýmaly diýip applikasiýa görkezildi. Oňam konspirologiýa girip bir ýerlerden bir adamy çykaryp 2010-njy ýylda aýdyp geçdi ýa 2006-njy ýylda aýdyp geçdi diýip bir kiçijik zadyň üstüne uly zat edip ony çişirip halky başga tarapa alyp gidip töhmet atýar. Ine şuňa gara propaganda diýýär. Men şoň üçin Allamyrat Rahymow gara bloger, gara propaganda edýän watan dönügi öz ýaňky syýasatyny Amerika satyp, pardon, Rossiýa satyp, Rossiýaň syýasatyny demokratik oppozisiýanyň içinde ýöredýär. Men keýpini aýdamok. Ynanyň geňeşi edenimizde Saparmyradowy getirýär. Men oňa ýüzüne aýtdym, o Saparmyradow Ony gije ýatanda furaşka geýip ýatýar FSB-niň furaşkasyny. Oň ýüzüne seretseň furaşkaň yzam bar. Özi aýdyp dur, maňa CV-sini ugratdy, ýaňky awtobiografiýasyny ugratdy. Näme bilen meşgul bolýar, ýedi gat awtobiografiýasyny ugratdy. Men gördüm, FSB işgäri, pogranny işlän, ýaňky FSB işgäri, häzirem gulluk edýär. Türkmen oppozisiýanyň içindäki hemme zatlar sdawat edip otyr. Isakowy kim sdawat etdi? Saparmyradow, Rahymow. Mälik kim zawad Saparmyradow Rahymow. Kim bilýär onuň ýaşaýan ýerini diňe siz. Ol Maksat Beni kim zawad etdi? Rahymow. Hany şo barada protest etdiňizmi, golladyňyzmy, gitdiňizmi bir ýere? Gaýdyp şo zatlar etmäň, ýaňky saýlawlarda ýaly. Edýänlere Farhat Durdyýewi golýas, şolara garşy hemme güýjüni ugrukdyryp, ýaňky garalap, öz eden garalaryny bize taşlaýarlar. Ine şuňa manipulýasiýa diýilýär we gara propaganda. Myrat aga, men Mäligi özi basdyrdy, onsoňam kakasyny günäkär edäýdi. O görgüli şo ýerde otyr häzir goýberseň Allamyrat Rahymowy özi çeýnäp iýýär. Şol ýaly bir gaçyp gizlenip daşdan urýan bir gara bir zat. Myrat aga, bir zady belläp geçjek bolýan şu zady. Myrat aga, eşidýäňmi? Aýdyň aýdyň eşidip otyrys. Ha, gözde men bara özüm hemişe şu mesele boýunça biraz beter çувствительny. Adamlary konkretny bir jenaýat üçin obwinýat etmek üçin konkretny dokazatelstwo bolmasa şol etdi diýmeklik dogry däl. Meselen şu wagt falanyny falany ugratdy, yzdabat etdi diýmege konkretny neme gerek. Şol üçin şony diýmegiň gowy. Podrezrewat edip bolar, hawa, o iş ýöne şu Muhammet aga, men sesiňi böleýin, seret, ine bir adam seň bilen işleýär. Sen ony çykaryp reklama edip haýpyny alýaň, gürledýäň, zat edýäň. Gara bloger bolup, gara çatlarda ony ýaňky taýýarlap bize garşy nastraýat Bolup biler hemmesi, men oňa garşy degede, ýöne konkretnyý. Ony hiç goranok, ýa protest edenok, ýa bir çagyryş edenok. Ola ola ba hawa, podozrewat edip bolar, ýöne konkretnyý şol etdi diýmek ýaman kyn sebäbi adam sowesti ne pozwolýaet bir zady bilmäni şeý diýmäni. O-da men sud bolman birine jenaýatkar diýmeklik-da. Ýöne Allamyradyň Aňry Orsyýede işleýän oňa subutnama-da bar, hiç gürrüň ýok, Allamyrat hiç ýerde işlenak. Allamyrat diňe bir ýerden aýlyk alýar, olam şo taýdan alýar. Başga ýerden alýan puly ýok şoň. Eger alýan bolsa onda aýtsyn maňa men falan ýerden ähä günüm görýän. Ýok Allamyradyň alýan ýer özem näçe ýyllap Azatlyk radiodan işden çykandan soň Hiç ýerde işlänok şol adam. Men gepleşdim, näçe aýtdymam, men gerek bolsa hemmesinem aýdaryn, özem bilýär. Men şu zatlary bilýän. Ondan soň Allamyrat şu wagtlam dünýäň ýüzünde öz alyp barýan pozisiýasynda hemme zatda, dünýä garaýşynda gözle Putini gollamak, Belarussiýadaky saýlawa hiç sesini çykardym şo. Belarussiýada oppozisiýa doly üstünlik gazandy. Şu hakynda bir peredaça goýdumy? Dünýäde kimi gözleýär? Gözle. Hazbullany gözleýär, gollaýar. Hazbulla kim? Terroristik topar. Dünýä belli, hemme kişem bilýär. Hamas jenaýat etdi, Hamasy gollaýar. Saddam Huseýni gollaýar. Gaddafini gollaýar. Gözle haw, gözle. Husitleri gollaýar Ýemende. Kimle şular? Iranyň hökümetini goldaýar o Abdurrahman Düýeji professor öl neme edende her nätdirip Amerika günäkär Iranyň hökümeti günäkärde Amerika olary şeýtýär falan etýär diýip gaýtam ony düzeltjek bolýar. Eý dünýäde sen kimiň tarapynda dur? Özem bara adam bolup özüni özi adam diýip hasap edip ýören Ýewropada. Ýewropa gelip azatlygyň nämeligini görüp otyr. Azat sözüni aýdyp otyr. Azat çykyş edip otyr. Şu taýynyň halkynyň ýaşaýşyny görüp otyr. Dünýäden emigrantlar nähili ýollar bilen Ýewropa gelip şu taýda bagtly boljak bolanyny gözi bilen görüp otyr. Şu taýda halk nähili sosial obespeçennost, garylygy nähili, çagalary nähili, nähili okaýarlar, hemme zatlaryny görüp otyrlar, saýlaw nähili geçýänini görüp otyr. Şu taýynyň tejribasyndan öz ýurduny üýtgetmäge, haýyrlanmaga derek, gaýtam dünýäde kimiň garşyna gitýär? Kimiň garşyna gitýär? Şu zatlary sen ýurduňda üýtgetjek bolýarlaryň garşyna gitýär. Diktatorlary dikeltmek üçin şolaň bähbidine hereket edýär. Şu ähleke dönüklik. Şu öz watanyň, halkyň garşyna bilkastlaýyn jenaýat etmeklik. Eger düşünmän etýän bolsa, hawa gel o bolup biler, ony gel gürrüň edip bolýar. Ýöne bilkastlaýyn etmeklik ol jenaýat. Koronawirus meselesinde bilkastlaýyn Allamyrat jenaýat etdi. Gördä dünýäň ýüzünde näme bolup oturanyny. A gelip gygyryp aýtýar, how waksina etmäň diýýär. Ho Putiniň etdi waksinasyny. Bir de gygyryp aýtýar, etme diýýär. Bu şol üçin Allamyradyň eden jenaýaty köp. O başga gürrüň. Muhammet aga, biz Allamyrat Rahymowa näme üçin baha berýäris? Sebäbi ol demokratik oppozisiýa göreşinde diktatoryň bilen biziň aramyzda durup bize böwet salýar. Bizi öňe gitmez ýaly, biziň abraýymyz halkyň öňünde düşer ýaly diktator hökümetleri öwüp, diktator sistemany öwüp gelýän adam, olam bir pozisiýa dogry düşünýän men. Ýöne türkmen bolup FSB işleýän watan dönügi bolýar. Olar ýaly adam biziň oppozisiýamyzda gerekkä, onda diýmek häzirki günde MHM nirde häzir mass mediada? Ine Allamyrat ýaly adamyň elinde. Şolar şol adamlaryň üsti bilen öz syýasatyny ýöredýärler. Esasy syýasat näme? Şu ýerde iki oýun oýnaýar. Birinji oýun, ýaňky FSB-den pul alyp, Rossiýanyň propagandasyny ýöredýär. Anglosaksy, Amerika iň neme döwlet, demokratiýa ýok o ýerde zat diýip, Putini öwüp, Putin sistemasyny öwýär. Ikinji bärde näme edýär? Türkmenlerden pul alyp, oppozisiýa garşy göreşýär. Demokratik gymmatlyklar gerek däl. Bular demokratik gymmatlyklar diýip özleri diktator diýip bize diktator diýýär. Özüň peredaçasynda öz ýaňky alyp barýan kanalynda seretseň özi diktator. Biziň ýanymyza köp geldi. Bize diktator diýýär ol özüni diktator ýaly alyp barýar. Ýöne şo şol ýaly şol ýaly bir adam oppozisiýany dargytmak bilen. Esasy Gözde, burada ýene bir bellemeli zat bar. Gözde, üç sany peredaça goýduk Garaşsyzlyk güni 27-nji oktýabrda. Gözde, üç sany yzygiderli, professionalny işläp peredaça goýduk. Näme üçin bize garaşsyzlyk gerekkä diýýär. Hemme obosnowaniýasy şeýle. Biz diýýär Orsýetde näme üçin aýryşýar? Eger etsek ol eleke Ukraina bolar diýýär. Gözde, Jüneýit han, gözde, Jüneýit hany halkyň duşmany edip görýär. Beýle däl. Sen ony dogry analiz berjek bolsaň dogry. Jüneýit han halkyň içinden çykan. Hol-a Trampam faşistem diýerler. Ýöne halkyň bir bölegi Jüneýit hanyň yzyna düşen. Şol erbet adam bolsa, hol-a Tramp, men hiç halamok Trampy. Men hiç absolýutny. Men hiç zadyma gabat gelenok şol. Tramp bilen eger salamlaş diýse men salamlaşaýan. Men özüm, öz men hiç zadyma gabat gelenok şol. Ýöne halk ses berenden soň o prezidentem boldy. O taýda halk Jüneýit hanyň yzyna düşen, özem kimiň garşysyna? Seň diniň, watanyň garşysyna çozan adamlara garşy çykan adam. Şoň öňünde duran adam. Müňlerçe türkmenli ölen şol üçin. Şol üçin hem şolar bilen bilelikde-de giden o Irana, Owganystana immigrasiýa gidenler. Onsoň şoňa gelip sen milli hereket däl diýmeklik nädogry. Onsoň ikinji zat, o döwürde Türkmenistan özbaşdak bolanda ol Gaýgysyz Atabaýewiň diňe oň öz zaslugasy däl, o wagtky türk pantürkizm ösen, Atatürk aňyrda döränden soň onuň bütin Orta Aziýada pantürkizm ösýär. Orsyýadam şondan gorkup şo güýji alyp hakyky özbaşdak bolamasynlar diýip onuň yza çekilýär. Goý şu bizem bereýli formalnyda bolsa biraz köşeşdireýin diýip etýär. Bi diýdigim Gaýgysyz Atabaýewiň şo wagtlam şo roly eden zadyny aňlatmaklyk däl-de, olam şol obstanowkadan haýyrlanyp şo prlaženiýäni eltip Türkmenistan neme edip bilýär, türkmen döwletini döredip. Türkmen döwletini döretdi. Gaty dogry. Ýok, indi köp sanly taryhy wakalary öz gara dünýäsi bilen gara baha berýär. Ol birinjiden-ä bisowat, men göni aýdaýyn. Men näme üçin şuny başdan birinji interwýu beremde gülüp oturdym soňunda, sebäbi özi sorag berip, özi garalap, özi jogap berip peredaça goýýar. Onsoň kim onuň ýanyna barýar? Diňe şoňa düşünmeýänler barýar. Şol ýaly bisowady men-ä dogrusy görübem bilemok, sebäbi oň aýdýan argumentleri bir gülkünç, sereder ýaly däl, diňlär ýaly däl, bul ýaňky awtonomna şu dünýäň jemgyýetinden awtonomna bir Rossiýanyň propagandasyny ýöredýär. Geliň indi şoň Allamyrat Rahymowa seredip geçeliň, sebäbi watandaşlar biz şu birinji çykyşyň bölüminde näme aýdasymyz geldi? Birinji, Amerikada saýlawlar açykmy, açyk dälmi? Falsifikasiýa bolup bilermi, bolup bilmezmi? Hawa, Amerikanyň saýlawy açyk. Islendik adam kandidaturasyny goýup biler, islendik adam ýeňip biler. Ol bir. Ikinji, falsifikasiýa bolup bilermi? Falsifikasiýa bolup biler, ýöne şeýle bir kiçi ýagdaýda, möçberde ony ýaňky gizläp bolanok. Iki tarapdan hem žurnalistler, ýaňky finansistler, ekonomistler, syýasatçylar, jemgyýet guramalary, ortada duranlar, beýleki partiýanyň wekilleri her saýlaw uçastokda bar, ol Türkmenistan däl. Saýlaw gizlär ýaly. Ol her minutda ýaňky danlara gidip dur. Ony aldap bolmaýar. Şol ýaly falsifikasiýa bolup biler kä ýerde tehniki ýagdaýda ýaňky tehniçeski problemalar ýa-da kä ýerde hawa neme edip bilerler ýöne ol mümkin däl. Uly möçberde ýaňky bir prosende barmaýar. Nol üç, nol iki prosentden geçibilmeýär. Nol iki, nol bir prosent hiç hili netije-de bermeýär. Şonuň üçin falsifikasiýa ba Rossiýanyňky ýaly ýa Türkmenistanyňky ýaly diýip bolmaz. Türkmenistanda 100 prosent falsifikasiýa. Rossiýada 60-70 prosent falsifikasiýa. O ýerde olar ýaly zat ýok. Saýlaw ýok o taýda. Saýlaw ýok, hawa. Amerikada diktator döräp bilermi? Ine şu soraga Muhammet aga gysga aýtsaň, Edil Wende Amerikada diktator döräp bilmer. Sebäbi Amerika sistemasy, döwlet sistem gurluşy şeýle bir. neme edilen ki hiç bir adam, hiç bir partiýa, hiç bir topar ýeke meseläni çözüp bilmeýär. Meselem gözle, prezident diňe daşary ýurt syýasaty bilen meşgullanýar. Içeri syýasaty bilen absolýutno hiç zat bilen işi ýok, praktiski. Diňe bütin Amerika masştabynda bir topar umumy mesele. Her ştatyň özi öz parlamenti bar. Özleri çözýärler näme etjeklerini. Ýokardaky gelýän kanuny etjek bolsalar etýärler, eger bähbidine bolmasa etmeýär. Ondan soň her nemede ýurduň içinde näçe sany profsoýuzly zatlar bar. Synplaň öz nemeleri bar. Ola-da her bir zady eger öz bähbidine bolsa kabul edýärler, ýogsa kabul etmeýär. Amerikan konstitusiýasy bar. Konstitusiýany goraýan sudlar bar. Eger bir sany kanun prezident çykarjak bolsa, eger esasy konstitusiýa gabat gelmese, ony eýýäm anulirowat edýär. Ondan soň Amerikada her näçe ýyldan täze parlament nime senatyň i kongresiň agzalary çalşyp durýar. Halkyň nastroýeniýesine görä, pikir edişine görä, prezidentiň powedeniýesine görünýär. Eýýäm halk reagirowat edip bilýär. Şu biraz aýagyny neme goşsa, demokratlar köpelýär-de, kongresde köpelýär, eýýäm oňa ýol bermeýärler. Şol üçin mehanizm şeýle bir složnyý, bir adam öz sözüni diňe ýöretmege hiç wagt mümkinçilik döredilmeýär. Eger şo döredän bolsa, onda Amerikada uly problema döreýär. Şol üçin hem hemme zat edilen şo bolmaly. Gaty dogry aýdyp geçýäň Muhammet aga menem goşulýan goşjak zadym Amerikada ýaraglar ýaňky ýarag alyp bolýar. O ýerde adamlar konstitusiýanyň üsti bilen haklaryny gorýar gerek bolsa ýarag bilenem haklaryny gorap bilýär. Şonuň üçin o ýerde amerikanlar we amerikanyň syýasatçylary gaty dogry düşünýär. Soýedinýonnyý Ştaty Ameriki ýaňky Amerikanyň Birleşen Ştatlary diýilýär. Türkmenistan diýip aýdylanok, ýa Rossiýa diýip aýdylanok, Amerikanyň Birleşen Ştatlary. Her ştat hem çykybiler Amerikadan, hem goşulybiler. Şonuň üçin olar özbaşdak. Sen ýaňky her ştatda diktator boljak bolsaň, näçe ştat bar, men ýalňyşmasam, 52, 52. 52 ştat bar. 52 52 diktator bolmaly-da sen. 52 döwletde diktator bolmaly, o mümkin däl. Bir döwletde bolmak häzir gaty kyn. Şol ýaly bir bolgusyz zatlary diňlemäň. Amerika diktator döwlede gelip bilenok. Amerikadaky ýörite adamlar eýýäm azatlykda ýaşap, öwrenip, sen onuň azatlygyny alyp bilmeýäň. Ýaraglary bar. Göni köçä çykýar. Şonuň üçin o mümkin däl. Indiki sorag, Amerikada geçirilen saýlawlaryň dünýä täsiri nähili? Muhammet aga şunam gysga aýtsaň, onsoň biz öz temamyza geçeliň. Amerikadaky neme eýýäm şu wagtdan görnüp otyrda. Bir günüň içinde bir günüň içinde dünýäň milliarderleriniň nemeleri e, peýda gören zady 63 milliard dollara ýetdi bir günüň içinde. Şu rezultatyny obýawit etdiler şeýle. Şol üçin dünýäň hemme burslaryna eýýäm täsirini etdi. Dünýäň hemme prezidentleri eýýäm özlerini ýygnaşdyryp başladylar. E, birden aýagymyzy gyşyk goýamaýlyň, neme edämaýlyň diýip. Eger Baýdeniň tarapdary gelen bolsa başga alyp barýardylar, neme bolsa başgaça alyp barýardylar. Şol üçin Amerika bütin dünýä täsirini göni goýup bilýär. Göni goýup bilýär. Şol üçin ony kän neme edip oturmaýyn, biziň watandaşlarymyz görýändirler. Amerika şeýle bir güýçli döwlet, Bütin dünýä finansowy sistemasy elinde, woýenniý moşny dünýäň ýüzünde, bütin döwletlerde öz nemeleri bar, sistemalary bar, täsir edip bilýän mehanizmleri. Şol üçin Amerikadaky üýtgeşikler dünýäň hemme ýerine göni täsirini goýup bilýär. Ýene bir zat aýtjak bolýan men. Amerikada prezidentiň täsiri onýanak däl. Amerika, meselem, Tramp Respublikan partiýasy neme etdi-de? Respublikan partiýaň özi näçe bölek-bölek içinde. Olaň hemmesi birleşip Trampy hödürlediler. Ýöne Trampyň hemme aýdan zatlary bilen olar razylaşýarmy, razylaşmaýarmy, ol uly mesele. Olar bir topar zatda Tramp bilen deal etdiler, gepleşdiler. Ähä şu zatlary etseň biz gollaýas. Şol üçin Tramp hökümete gelende şolaň gepinden hem çykmaýar. Ýene-de köp zatlary Hemme birlikde etjek bolsalar amerikaly hökmän Demokrat partiýanyň agzalaryny özlerine çekmeli bolýarlar. Sebäbi hem Senatda hem Kongresde ses aljak bolsalar bir zady kabul edip bir syýasy ýöretjek olaram. Şol üçin adam hukuklar gymmatlygam hökmän Amerikan alyp barjak syýasatynda esasy rol oýnar. Ýöne häzir indi podhod meselä üýtgär. Öň Baýden çala bir zatlara reaksiýa görkezip, biderek zatlara ýa güýçli neme edenok, çala iki adamam köçä çyksa bolýar, şolary razy etjek bolup ýumşaklyk görkezýärdi. Şol üçin Eýran ýanak döwletle-de gelip otada-da tark-turk edip problema döredip ýördüler. Ýöne Tramp ony ýanak däl. Tramp biznesmen adam. Tramp adamlar bilen kim bilen sögüşmeli, kim bilen söýüşmeli, kim bilen ýaragly atyşmaly ony gowy bilýär. Ol utdurýan adam däl. O biznesde utduran adam däl. Ol syýasatda-da utduran adam däl. Şu nemesinde-de ýene görkezdi utdurmajagyny. Şu saýlawda-da görkezdi. Ol üstünlik gazanmak üçin hemme zat etmäne taýyn. Şol üçin hem amerikan halky şoňa ses berdi. Biz saňa ynanýas. Amerikan gymmatlygyny dünýäň ýüzünde neme et, Amerikan interi. Dünýäň ýüzünde gora diýip. Şol üçin Amerika adam hukuklar gymmatlyklaryny, demokratiýanyň gymmatlyklaryny dünýäň hemme ýerinde neme eder. Ýöne hemme ýerde taktiçny özleri Tramp nemesine görä-de alyp barar. Gaty dogry. Menem goşjak zadym bar, Muhammet agam. Ine, gaty dogry belläp geçdiňiz. Hatda Respublikan partiýada-da koalisiýa bolup Tramp bilen bir gatnaşyga, bir şerte geldiler. Seni gollarys, ýene sen şu zatlar, şu zatlar, şu zatlary biziň adymyzdan ýöredersiň we syýasatyňda unutman syýasatyňa goşarsyň diýip. Eger şol birleşikleri ýa-da alan borçlaryny bozsa, onda Respublikans partiýanyň içinde-de şuny ýatyrýarlar. Ýani şol ýaly ýaňky bir adam hemme zady gurşap eline alyp bilmeýär. Bir adam hemme zady ýöredip bilmeýär. Amerika bagyşlaň 350 milliona golaý halky bar oň. Ony nähili sen ýöretjek, nähili seretjek? Diňe ony diktator bolmak üçin sen Putin ýaly ýanyňda FSB, ýanyňda SWO, ýörite prezident ahranasyny, ýörite Rosgwardiýa döredip durup özüňi gorap alty-ýedi liniýa oborona edip şol ýaly edäýmeseň onam hiç kim ne býudžetini berýär ne etdirýär şoňa. Şol ýaly. Näçe näme diýýär Allamyrat Rahymow Amerikanyň 17 sany gizlin gullugy bar. Ondan hem köpdür gizlin gullugy. Her bir proýektde bir gizlin komitetler, proýektler üçin gizlin toparlar bar. Elbetde, Amerika bütin dünýäni kontrol edip gelýär. Amerika bütin dünýäni kontrol edende, şul hälem Amerika bar, men size göni aýdaýyn. Men Amerikanyň bir topar zatlaryna garşy. Trampa dagy iň ýigrenýän adamym. Ýöne şu gün şol saýlandym biz hormat goýmaly. Amerika bir topar dünýädäki bolgusyz zatlary düzedýär. Amerika bolany üçin şu döwlet partlanok. Amerika bolany üçin bizi ýa Gurbanguly we onuň ýegenleri gamçylap ýörenok. Biz barmana ýerimiz bar, ba aýtmana adamymyz bar. Ynanyň, Rossiýa aýtsaň hany aýdyp gör Rossiýa posolstwasyna gelip meni ýegenleri gamçylýar diýip. Göni jaň edýär Gurbangula. Ine geldi nemäňiz geldi ine şuny sen tabşyryp goýberýär MHM-a. Ýa nädogrymy? Şonuň üçin Amerikanyň posolstwasyna baryp aýdaňda ilçihanasyna saňa kömek bar. Rossiýanyň ilçihanasyna aýtsaň seni gaýtyp tabşyrýarlar işiňi görýärler. Şol ýaly. Öz Rossiýa öz graždanlaryna kömek edip bilenok. Gördük Türkmenistanda Rossiýanyň graždanlaryny köçä kowdular kwartiralaryny alyp zat edip hiç zat diýilmedi. Geldi Türkmenbaşy oňa Türkmenbaşy diýýän bir kezzap oňa gaz satdy. Şo ýerde ony gujaklap içine alyp zat edip ýaňky sag bolsun diýip gitdi. Ine. Şonuň üçin Rossiýa ýaly dünýä satyjy, Rossiýa ýaly prinsipleri, ýaňky maşgala prinsiplerini, bir dogry zatlary aýdyp arkada bolsa diňe gizlin we erbet hereketler edýän döwlet ýok. Öz dogan döwledine, doganlyk bolan döwlede Ukraina çozdy. Üns beriň. Bombalap zat edip bender diýýär. Näme ol ölen sada adamlar bender bolýarmy? Onda hemmesi bender bolsa onda bütin dünýä bilerdi ony. Näme üçin diňe Rossiýa bilýär hem hiç kim bilenok o zatlary. Sebäbi olar öz kellesiniň fantaziýasyny oýnadyp bir halky ýigrentirjek bolup şoň ýaňky gahrymanyny duşman edip goýýarlar-da hemmesini bender edýärler. Ynanyň häzir Türkmenistan demokratiýa bolsa Gaýgysyz Atabaýewi şular öňe çykaryp bular Atabaýewçi bular ýaňky neme diýip bize ýarlyk goýup klişe goýup bize garşy anglosaks ýaly neme ederler göreşerler. Russiýa amerikanlara garşy, iňlislere garşy, iňlis dilinde gürleýänlere garşy anglo-saks diýip göreşýän bolsa, bize-de bir zat taparlar. Ukrainada ine neme, ýaňky Bendera, Moldawiýada ýene bir zat, ol Gruziýada ýene bir zat diýip tapýarlar ýörite. Bu propagandaň instrumentleri. Geliň indi özüni žurnalist diýip atlandyrýan gara bloger, FSB agenti Allamyrat Rahimowyň dürüjiligi onuň ters alyp barýan hereketleri hereketlerine seredeliň. Men soňky oň her bir çykyşyna ýaňky jogap bermeli. Ýöne biziň olar ýaly wagtymyz ýok. Sebäbi oň esasy maksady biz barada çykyş edip bizi öz diskussiýasyna çagyryp Gurbandan aýyrjak bolýar. Biz Türkmenistanyň diktatory we Türkmenistany ezip gelýän adama garşy göreşmeli durulmaly. Şonuň üçin biz käwagt käwagt jogap berip durarys, ýöne esasy zatlarda. Şonuň üçin soňky wideosyny alyp göreliň. Oň islendik wideosyny alyp, islendik wideosyna şuny ýaňky sen jenaýat işini edýäň diýip subut edip bolýar. Üns beriň. Şu wideo seredeliň. Mundan ozal bir wideo görkezjek. Şoňa üns berip syn ediň detallaryna. Onsoň salamlaşar, gürrüň ederis. Essalawmalikim hormatly ildeşler! Men žurnalist Allamyrat Rahymow. Bu gün 2024-nji ýylyň dördünji noýabry Azat Türkmen kanalymyzyň nobatdaky gepleşigi. Ýaňky wideodan näme gördüňiz adamlar? Muhammet aga, şul özüne Azat Türkmen kanaly diýýär-de, bul Azat FSB kanaly diýmeli. Azat däl FSB kanaly diýmeli ýöne Azat Türkmen diýýär. Men şoňa ýaňky, eýýäm şu ýerden gülkim tutýar-da, şu bisowadan. Trampyň adynyň üstüne şeýdip basyp ses berjek bolýar. Saýlawçylardan biri, amerikan. Kentuk ştatynda. Ses kabul edilenok. Iň soňunda näme edýär? Basýar, basýar, basýar welin birden Kamala Harris diýip şoň adyna gidýär aşakda. Şeýdip bir ptiçka bilen. Ýaşyl ptiçka bilen. Gördüňizmi şony? Trampa Ses berjek bolýan adamlar ses berip bilenoklar. Näçe basdyklaryça-da, birnäçe gezek gaýtalap bassalaram, şol adamyň berýän sesi awtomatik ýagdaýda Kamala Harrisiň, ýagny Trampyň garşydaşyna gidýär. Olam nädip beýle bolýar? Gudraty güýçli ses berilýän awtomatlaň kömegi bilen. Ýörite ses beriji, ses berilýän awtomatlar goýlan häzir köp ştatlarda. Indi ol gaty köp ýyllardan bäri Amerikada ulanylýar, olar ýaly ses berilýän apparatlar. Şonam, şoň içine-de ýörite programma ornaşdyrylýar. O programmany ornaşdyrmak üçin ol ýaňky apparatlara seň dostupyň bolmaly, ýagny şol apparatlar seň eliňde bolmaly. Şo programmalar. Indi ony o apparatlary kim ýasaýar? Diýmek, şo apparatlary ýasaýan ýörite firmalar Şo programmalary zakaz edýär. Olam kimiň haýryna zakaz edilýän eken? Demokratlaň diýersiňiz. Ýok, demokratlaň däl, külge güýçleri diýip, deep state, glubinnoe gosudarstwo güýçleri bar. Haý Allajan. Hudaý saklasyn. Munda aňa alar ýaly däl. Şu kim zakaz apparatlary edýän bolsa, şol ýaňky döwlet dünýäni dolandyrýar. Amerikany dolandyrýar. Deep state. Indi şu bir gün öňünçä berdi. Saýlawda bir gün öňünçä berdi. Indi näme edýärkä indi? Indi Tramp aldy-da. Olar hakykatdanam bar adamlar. Şolar edýär. Şolar edýär. Şolaň kontrollygynda. Olar nädip edýär? Olaňam elinde şol gizlin gulluklar, howpsuzlyk gulluklary diýilýän zatlar biziň mehemämiz ýaly o taýda gaty köp guramalar bar. Diňe diňe Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň özünde bi. Bu näme diýjek bolýar Muhammet aga? Deep state diýip bir gurama bar, glubinnoe prawitelstwo ýaňky çuňňur hökümet. Amerikada prezident hiç zat çözenok, demokratlar hiç zat çözenok, respublikanlar hiç zat çözenok, o saýlawlar hiç zat. Şo deep state-iň aňyrsyna 17 sany gulluklar şolar hyzmat edýär. Onda näme? Prezident şolar ýaly akmakmy? Şo gulluklar şuňa hyzmat edenokdy, deep state-e hyzmat edýär. Näme, Tramp akmak, bolýa Tramp akmak bolupdyr prezident bolanda. Baýden akmak bolupdyr prezident bolanda. Jorj Buş akmakmy ýa Klinton akmakmy? Ne şu Obama prezident nähili geldi saýlanan onda adamlar prezident? dälmi iň intelligent, iň öňe giden. Olaryň toparlary ýokmy? Olaryň ýaňky şony gollaýan agzalary ýokmy? Näme olar bilmezmi? Näme şol ýaly zat bolan bolsa näme üýşüp şolary ýaňky ýerine goýup bilmezmi? Bir kellä gelmejek zat-da. Indi diňläň. Ýok, ýok, bende gulak, bende dünýäni gulak, bende Myrat aga, dünýäni dolandyrýan, dünýäni dolandyrýan hiç ýerde görüp bolanok. Bir, bir ýurt dolandyrýan o polisiýany günde görýäň sen, o gapyda maşynly gel. A bulary görüp bolanok. Hiç ýerde görüp bolanok. Hiç ýerden aýlyk alanok. Hiç bankowskiý sistemada atlary girenok. O nirde psih balnoý, nirden getirdiler şulary? Muhammet aga. Özlerem sen o o polisiýa ba prezidente gulak asýar. Ol falan. A muň aýtýany hiç kim görenak, elinde ýaragam ýok, dünýänem dolandyrýan. Ýok. Ýok, üns ber. Allany hiç kim görmedi. Şoňa ynananok. Ýöne şul ýaly hiç kim tanamaýan, hiç kim görmeýän adamlara ynanýar-da şo bar diýýär-de. Hakykatdan bar diýýär, ynandyrjak bolýar onuň adamlary. Ynandyrjak bolýar. Geliň indi Ýok, iň soňunda-da ýene, wende iň soňunda-da bulaň hiç haýsy bolmaýar falan, iň soňunda-da Trampyň bolmagynam neme etýär, soňam doga ediň o taýda graždanskiý uruş bol, näme diýýän hemme zady bulaşdyrýar şeý. Aý, geliň indi men size deep state-iň nämedigini men size düşündireýin. Üns beriň, pardon. Häzir men ýörite bir Mehemämiz ýaly, Howpsuzlyk gullugy diýip atlandyrylýan gulluklaryň on ýedisi işleýär. On ýedisi işleýär. Sen şoňa kontrollyk edibilmezem. Muhammet aga, bul 17 sany gulluk işleýär diýip, bu näme deep state-iň içindemi? Bilmeýän men nirden diýýär, nä nirden aýlyk alýar, näçe agza elinde awtomat barmy, tank barmy? Aw, FSB aýdaýmasa şu bilýänem däldir şu zatlary. Üns beriň, 17 gulluk işleýär diýýär. Znaçt ol gulluklaryň atlaryny bilýär, kimdigini bilýär, hemme zadyny näme üçin aýdanok? Nä elinde ýadrny ýarag barmyka munuň? Hany diňläliň şuny diňläliň. Sen ýaňky zatlara kontrollyk edip bileňok. Şolara kontrollyk etmeseň. Olaň kontrollygy kimiň elinde? Olaň kontrollygy kimi pul kim pul ýasaýan bolsa, kim puly peçat edýän bolsa, çap edýän bolsa, şolaň elinde. Indi konspirologiýa gitdi. Gördüňmi? Birinji deep state ýasady, ondan soň konspirologiýa gidip, ýaňky kim pul edýän bolsa şonuň elinde. Ýagny pul eýeleriniň elinde. Pul eýeleriniň elinde. Olaň hiç adam ýok. Baýden ýaly, garantgy ýaly bolup, töweregine garanjaklap ýa howa salam berip ýören, howa bilen gürrüňleşip ýören bir. Üns berdiňmi? Bir kiçijik elementleri ulanyp, öz wersiýasyny tassyklajak bolýar. Görýäňmi manipulýasiýasyny? Ýok bu orslaň göni orslardan alyp aýtýar. Başga hiç orsuň telewideniýesinde göni şo hawa bilen salamlaşýar hemme şo. Muhammet aga men şondan diýýän şuny diňläbilemok sebäbi bir bisowadam bolar ekenda bisowadyň çempiony. Gürleşer ýaly däl. Sebäbi muň bir fundamental pikirleri boş konspirologiýa, deep state bir Fake da, düşýäňmi? Onsoň kiçijik-kiçijik elementler alýar i hemmesini garalap, ýaňky öz wersiýasyny ýasaýar. Özem aňyrsy ýöne bir samsyklyk däl. FSB-niň propagandasyny, ýagny Kremliň propagandasyny edýär. Geliň seredeliň, şu deep state diýmek näme, hormatly watandaşlar? Deep state, politiçeskiý termin, obozначает группу лиц, которая мнимо или на самом деле ведет себя нелояльно по отношению к правительству своей страны или подчиняется только своим собственным законам. Türkmençesi. Bir syýasy termin. Şul syýasy termin bir nämäni düşündirýär? Bir kiçijik topar şular Hakykymy ýa hakyky dälmi bellisi ýok. Özüni hökümede garşy garşymy ýa garşy däl bolup biler ýa-da hökümetden aýratyn bir gruppa diýip aýdýar. Ine şu deep state-iň näme. Şular öz kanunlaryna ýaňky kanunlaryna hormat goýýar we kanunlaryny ýerine ýetirýärler. Öz kanunlaryny. Hökümediňki däl, konstitusiýa däl. Bir guramajyk diýýär-de. Indi geliň şu ýerde ýörite Wikipediýada ine Wikipediýada ýörite ýaňky bellenen zatlar bar. Men şulary okap bereýin. Men ýörite häzir açdym hem birini. Ine Ukrainaň Ukraina ru diýip Russiýanyň bir kanaly bar. Ine şular düşündirýär. Deep State-iň nämedigini, ýöne şu ýerde gowy zatlar aýdýar. Deep State barada bular näme edýär? Bir hakyky maglumatlary alyp, ony bulaşdyryp, bulaşdyryp, hakykat däl zatlary getirip, ony subut edýärler. Ine şuňa manipulýasiýa diýilýär. Üns beriň. Populizirowany amerikanskimi konspirologami termin Deep State. Konspirolog bolanda ona aýratyn tema, ony bir gürrüň bermesem tä Türkmenistanyň konspirology Allamyrat Rahimow. Сегодня фактически утратил свой маргинальный окрас. Näme diýýär? Populizirowany amerikan konspirologami amerikan konspirologlaryň tarapyndan ýaňky propaganda edilen deep state, glubinnoe gosudarstwo, ýaňky çuňňur hökümet şul Şul ideýa şuňky günde marginal däl, ýitdi. Ýöne şony täzeden çykardylar diýýär-de. Ine Baýden, Tramp täzeden şony çykaryp, Deep State-i çykardy. Şol indi häzir hemmesiniň agzynda. Russiýada derrew şony ulanyp, ýaňky şu şu terminologiýany ulanyp, Amerikan saýlawlary boş diýip, ýaňky prezidentler hiç zat çözenok, bularda saýlaw ýok, Putin ýaly hemme zady çözülenok diýip, ýaňky ýörite şu temany ýykjak bolup, şol pikir döredýärler. Indi hakyky deep state näme? Годом рождения термина глубинное государство, deep state, считалось 2007 год, когда в США вышла книга профессора Беркли Питера Скотта «Дорога к богатству. Империя и будущее Америки». В ней этот термин был увязан с американским военно-промышленным комплексом, который, по версии автора, заинтересован в развязанном войн и втягивании Соединенных Штатов в военные конфликты. Ýagny, bir ýazyjy, professor Berkli Piter Skott Дорога k bogatstwo diýip, ýagny glubinnoe gosudarstwo, ýagny çuňňur hökümet diýip, ýörite woýennylar hökümeti ulanyp, bir dünýäň her künjeklerinde uruş turzup, öz býujetlerini ulaltmak üçin, öz ýaňky woýenno-promyşlennyý kompleksini zakaz almak üçin edilen deep state diýip başda döreden bir düşünje. Ýaňky şol Piter Skott Piter Skottuň döreden düşünjesi. Onsoň ýedi ýyl geçensoň После выхода книги Скотта «Идея глубинного государства» развил сотрудник Конгресса США Майкл Люфтрен, Лофгрен. Его вариация Deep State – это гибридное слияние государственных чиновников и представителей верхнего уровня финансистов и промышленников, которые эффективно управляют США, не спрашивая об этом избирателей, нарушая суть политического процесса. Ýagny, ýedi ýyldan soň şul düşünjäni başga biri Kongresde işleýän bir kongresmen, kongresmenden Kongresiň bir işgäri Maýkl Lufgren şol aýdýar, Deep State Amerikadaky hökümet çinownikleri bilen finansistleriň arasyndaky ylalaşyk şular ýaňky hökümetden soraman, prezidentden soraman, izbiratelden ýagny saýlawçydan soraman syýasy prosesleri bozup öz syýasatyny ýöredýärler diýip aýdýar. Ine şol indi deep state görýäňmi? Başda şu deep state falsifikasiýa bilen hiç ýeri ýok, bir gizlin hökümet bilen hiç ýeri ýok zatlary Rossiýa alyp ulanyp, şuny gizlin hökümet, çuňňur hökümet diýip hakykatdanam Amerikadaky her gatlaklardaky, her ýaňky ädimçelerdäki gorizontal we wertikal deňagramlyklara Deep state diýip şony atlandyryp, umumy demokratik sistema ýagny klişe goýup şolara garşy göreşýär. Ine, geliň seredeliň Wikipediýa näme diýýär. Deep state, глубинное государство, теория заговора, согласно которой в США существует скоординированная группа или группа неизбираемых государственных служащих, влияющих государственную, на государственную политику без оглядки на демократию избранное руководство. Этот термин, который изначально использовался для обозначения теневых правительств в своих странах, в таких странах, как Турция и постсоветская Россия, такое было использовано, также было использовано в США для обозначения государственных институтов, обладающих властью, не обязательно подразумевающих договор. Термин получил известность в 2017 году, когда появились многочисленные утечки влияния на президентов, на президента, на президентство Трампа. Ряд деятелей науки называли данную теорию договора политологической концепции. Автором, считающих теневое государство, существует демократии, демократический публицист называет не учеными, а первыми публицистами. Ine şu ýaly, ýagny Deep State-iň terminologiýasy bar. Indi Deep State ýagny bu bir syýasy düşünje. Indi şu syýasy düşünje. Amerikany dolandyrýar we bütin dünýäni dolandyrýar. Ýaňky şu düşünjeleri ýörite Russiýa çykarýar, sebäbi ine şu görýän demokratiýaňyz hiç zat. Onuň hiç hili tapawudy ýok. Şoňa ynanyp ýörmäň. Ýene-de Putin ýagşy. Ýene-de şol adam hemme zat çözýär. Şol adam erkek. Şol adam ýaňky hemme biziň arkamyzy gorap bilýär. Şoň sözi ýörýär. Ýeke-täk sözli, ýagny halkyň tarapyndan saýlanan prezident diýip, şuny ýaňky ösdürmek üçin şu düşünjäni bütin adamlara siňdirip, hakyky demokratik düşünjeleri bozmak üçin ulanylýar. Deep state. Şol terminologiýany anglosakslar ýaly häzir rus propagandasy alyp barýar. Allamyrat Rahymowam elbetde şony alyp, biziň halkymyza manipulýasiýa edip aňyny çaşyrýar. Ine deep state. Ine deep state diýip ýaňky ýörite şol ýaly Ukrainada Üç-dört adam Deep State diýip ýagny ýörite saýtam açdylar, şo ýerde Ukraina bolýan uruşlaryň, ýaňky granisanyň nirä, urşuň liniýasy nirä barýanyny görkezýärler. Olam bir Deep State, ýöne ony Allamyrat Rahymow ulanmaýar. Indi men bir zat görkezjek bolýan Muhammet aga. Şuň çykyşyny görkezjek bolsak bir topar zat görkezmeli. Menem bir zat aýdaýyn ştada Myrat aga ýaňky ýaňky gowy edip aýtdyň sen bir topar zat diýip meň bellejek zadym barda. Aýdyň aýdyň. Ha. Myrat aga gözde hemme demokratik döwletlerde demokratik döwletlerde her synp Her nätdirip özleri döwletiň çykarýan kanunlaryna, kararlaryna täsir etjek bolýar. Bu normalny zat. Şol üçin hem demokratik döwlet diýilýär. Şol üçin hem demokratiýa şularyň hemmesiniň hakyny doly üpjün edýär. Şo sebäpden hem graždanski uruş bolmaýar. Sebäbi mirny putýom olar öz täsirini goýup bilýärler. Dünýäň ýüzünde-de koneçna her döwletle zatly interesi barlar birleşip ýa baýlar gary hemme raboçylar daýhanlar mädençiler samolýotda işleýänler her haýsy özleri birleşip öz täsirini goýjak bolýar. Oň üstünde gürrüň ýok. Meselem, ýewreýleň öz kommuniteti bar, ola öz täsirini goýjak bolýar, ermeniler goýjak bolýar, türkler goýjak bolýar, anglosaksonny ola, fransuzlar, her haýsy birleşip goý. Ýöne dünýäde birje topar bütin dünýäni kontrol edip bilýär diýmeklik akmaklykdyr. Ony hiç kim edip bilmez. O mümkin däl. Eger şon ýanak mümkin bolsa näme üçin Putine Ukraina çözdürýärler? Näme üçin Irana şu regionda şon ýanak problema döretdirýärler? Näme üçin Hamasa Izraýyla çözdürýärler? Näme üçin Saddam Hüseýniň öňüni alyp bilmediler? Näme üçin Gaddafyň öňüni alyp bilmediler? Biderek gürrüňler. Näme üçin Hytaýyň agressiwny hereketleriniň öňüne geçdi? Näme üçin Sewerny Koreýany şu güne çenli meselesini çözüp bilenoklar? Ol akmaklyk. Birnäçe adam bütin dünýäni kontrol edýär. Ýagny muny diýmeklik bilen näme diýjek bolýar? Berdimuhamedem şola goýdular, işiňiz bolmasyn, siz hiç zat edip bilmersiňiz, siz akmaklar şoňa boýun boluberiň, gul boluberiň diýjek bolýar. Siziň eliňizden geljek zat ýokdur, dünýäni kontrol edip duran adamlar bar, şol üçin şola näme diýse şo bolýar. Olam iň soňky, koneçnyý etapda öz gulak asýan adamlaryna ýetirjek bolýan zatlar şo. Bu teoriýany kabul edýänler kimler? Otwestwennosti özünden aýyrmak üçin. Şu olara amatly, gorkak adamlar bar. Aý hawa-la biziň elimizden hiç zat gelenok, şol üçin dünýäni dolandyryp oturanlar bar, biziň näme işimiz bar, biziň srawno elimizden hiç zat gelenok diýip, şolara amatly şu teoriýany kabul etmeklik. Gorkak adamlar bolsaň şuny kabul edeni gowy-da, çagasynyň öňünde hawa, biziň elimizden hiç zat gelenok, dünýäni dolandyryp oturan adamlar bar, Allamyradam aýdyp otyr, näme diýeli biz diýýär. Düşünýän şoňa getirýär. Bul bara öz düşünjesi bilen hemme dünýäde gurlan demokratik institutlar, gurlan sistemalara işlänok, Putine gulak asmaly, Putin näme diýse etmeli, şol biziň ata-babamyz, ine Şoň üçin men oňa putinoid diýýän. Şey, özbaşdaklyk hem gerekkä diýýärdi. Ol aýdyp otyr. Gerekkä. Gerekkä biz şol Putiniň arkasynda koloniýaly gezibereli sebäbi dünýäde 3-4 sany döwlet dünýäni dolandyrmaly. Ol esasy Putiniň ýa doktrinasy dünýäde. Dünýäde Amerika Ýewropany dolandyrmaly we ýa demirgazyk Ýewropany, pardon, Günbatar Ýewropany, Amerika iki Amerikany, Günorta we Demirgazyk Amerikany, Russiýa Günorta Ýewropany we Sowet döwletleri, galanam Hytaý dolandyrmaly diýip, oň konsepsiýasy bar. Ine bul şoňa getirýär-de, fundamentalny. Şonuň üçin biz şu zatlary halkymyza düşündirýäris. Muhammet aga, yzyny dowam edeýinmi şuň çykyşynyň? Hawa, aýdyber. Onda Baýden dolandyranok. Olar dolandyrmaly. Ýa-da Kamala Harris ýaly döwlet syýasatyndan hiç hili baş çykarman, ýöne bir ömründe bir iki gezek iki ýerde prokurorlyk wezipesinde işlän, iki ýerde Kaliforniýanyň bir okrugynda hemem soň Kaliforniýanyň ýöne ştatyň derejesinde baş prokuror bolup işleýär. Boldy. Ýagny biziň Ýagny diňe şo prokuror bolup işlän diýýär-de, ýagny Baýdeniň ýanynda kömekçi bolup işlän, bir topar saýlawlardan geçip, öz içinde saýlawlary ýeňen, öz Demokratik partiýanyň içinde saýlawlary ýeňen, prezident bolup kandidatlygyny goýan, o zatlary agzamaz, sebäbi ol nemäni, Kamala Harrisi bir tupoý edip görkezmeli-dä. Myrat aga, Biz olara näme diýip musurlar? Myrat birje zat men goşaýyn şuňa. Şuny kim aýtýar? Şuny kim aýtýar? Häzir 55, 60 ýaşyndaky adam ömründe işlemedik adam. Hiç dolžnost işlemedik adam. Aglap eňräp 10 ýyllap diňe Azatlyk radiosynda hyzmat eden adam indi gelip şony aýtýar. Indem Orsýetden pul alyp işläp oturan adam indi gelip Harise o diýä hiç tejribesi ýok diýä. Prokuror bolup işleýär. Indi prokuror bolup işlemeklik indi dolžnostsyzlykmy? Amerikanyň içinde sen gelip e, Demokrat partiýanyň içinde şo derejä ýetmeklik 4 ýyllap prezidentiň birinji orunbasary bolup işlemeklik ol hiç zat däl, tejribesizlik. Ge aýdyp oturan hem kim? Ömründe hiç zat işlemedik. Azatlyk radiosynda hepdede bir gezek, iki gezek e, makala çykaryp, pul alyp, şoň hasabyna ýaşap, indem Orsýetiň hasabyna ýaşap oturan adam indi şo tejribesiz diýip aýdýar. Düşnükli. Gorýasyndan gelen aýal ömründe syrtyny emgedip iş eden däl. Syýasat bilen meşgullanan däl, ýöne prokurorlyk işini eden. Soň gelýär. Iş eden däl, ýöne prokurorlyk işini eden. Muň diýen zadam bir gülkünç. Menä şonuň üçin diňläp bilemok şuny. Soň elbetde birazrak oturdy. Birazrak oturdy 2017-nji ýyldan 21-nji ýyla çenli, ýagny wise-prezident edilip bellenýänçä Baýden. Wise-prezident edip bellenýänçä oturdy. Diýmek wise-prezident Garaşyp oturdy. Özüm kadýar etýär. Oturdy kongresde. Kongresde oturyp işlän bolsa, wise-prezident bolan bolsa, hiç zat etmedi. Diňe prokuraturada işledi diýip aýdýar. Iş etmekmi? Sen iki ýerde prokuror bolup işleýäň, iki ýerde diňe ýöne prokuror bolup işleýäň. Şeýdipjik, ýaňky görkezme berip, adamlara jeza berip, zat edip, yzarlap zat edip. Onda-da abraý gazanan aýal däl ol. O taýda prokuror bolup işlände-de özüni bir üýtgeşiklik bilen bir halkyň aladasyny edip bir bir özüni üýtgeşik bir tanadan bir prokuror bolsa-da boljak-da, at gazanan prokuror bolup. Indi şular ýaly görlüp eşidilmedik bir adalat. Ýadyňyzda barmy Reýgan? Medal bermedi şoň üçin diýýär. Men şu käwagt Berdimuhamedowa Gurbanguly seredip bara göwnüm ýetip başlady-da. Sebäbi şuňa seredýän welin şul Berdimuhamedden hem ýaňky aňry geçdi. Özüniň idiotlygy bilen. Amerikada at gazanan prokuror diýen zat ýok how. Türkmende. Üns beriň, Reýgan aktýordy. Häzir Reýgan neme prezident bolan bolsa, eý bular wapşe işläp görenok diýerdi. Ýöne kino kino kinoda çykyş edip aktýor bolup ýören adam diýerdi-de. Öz bul bul näme pikir edýär? Hökman işlemek diýmek ýa baryp Utunan agam şu zatlary aýtmaga-da. Şeýle bir haramzadaçylyk bolarmy? Bir pul alyp şeýle hyzmat etmek bolarmy? Manipulýasiýa bir pikirler-de. Ýok, meň meň gaharym gelýän näme? Gözde türkmenler az-da, Myrat aga, indi Ýewropada ýaşap, az Ýewropada gezip ýörenler. Şu zady öwrenip bilen adam az. Biziň halkymyz kösenip ýör. Bir million öz garyndaşlary ýakyn Türkiýede gul bolup ýörler. Şulary görübem Türkmenistanyň bütin baýlygyny talap ýörler. Göz bilen görüp otyr, bilmeýän adam däl. Özem öňe çykan adam. Eger sesini çykarman gelen bolsa ýene sögjekkä. Şuny bilibem ýene şu zatlary, şu gürrüňleri halkynyň garşysyna aýtmagyny men şuňa ozam hiç aýtmaga sözüm ýok-da şu adama. Men şul adama sorag berdim Muhammet aga. Men şeý diýdim. Seret, bir surat bar. Şo suratda 99 prosent suratyň a ýaňky suratyň manysy Gurbanguly Berdimuhamedow. Halky köseýär, gynanýar. Sen özüň uberişe almaly bolduň. Köseýär, ulanýar, baýlygyny ogurlaýar, ýegenler etjegini edýär, köçede zorlaýarlar, ony öldürip zyňýarlar, etaždan zyňýarlar, öldürip zyňýarlar, gyzlar ýitýär. Gyzlar, ýaş gyzlar ýa institutda kellesini aldyrmana gorkýarlar. Sebäbi görse owadan gyz görse getirer. Şol ýaly haramzada baka. Oppozisiýada bir kiçjik nokat şo suratyň içinde. Bulam hereket etse şo oppozisiýa ýapyşyp şuny ýaňky adamlaryň ynamyndan gaçyryp şular beýle eýle şeýle bir ýaňky lupany alyp derňewler geçirýär welin geň görýän bu näme biziň bilen işi bar. Näme soňky çykyşlary biz ýaňky birleşjek diýip ýapyşdyk welin ýöne böküp çykaýdylar. Nomenklatura oppozisiýa böküp çykdy derrew Kärizowdan başlap. Şul agent böküp çykdy. O Baky diýen böküp çykdy. Kaşpirow diýen böküp çykdy. Mälik Berdi bar-a, şuňa hormat goýýardy Myrat aga. Bular ýöne ýaňky bişip başladylar. Aňardan ýaňky neme diýýärler. Aňyrdan bular gysýarlar. Her zat ediň DWT-ni ýykmaly, ýaňky Mälik Berdi şuňa hormat goýýardy. Şuňa bir simpatiýasy bardy şoňda. Hemişe şuňa kän hormat goýýardy. Gözde şu haçandan bäri türmede ýaty. Bir gezek çykyş etdimi? Gaýtam şoň eje kakasyny biabraý etdi çykyş edip. Hawa, biabraý etdi. Biabraý etdi çykyş edip. Hiý bolmasa adamkärçiligi bolsa şo sözleri menem bilip otyryn şo neme şony etmelidä eje kaka ony başgaçarak edip aýdyp bolýar. Şony ekrana çykaryp biabraý etdi. Şu ortdaky konnekşenleri bilen gürrüňsiz pul alýar bilýär. Şolaň üsti bilen hiý bolman şony çykardy bilýärdi şu. Hiç gürrüňsiz. Hiý bolmany Orsýetiň Lawrowa hat ýazyp bilýärdi. Şony ogurlap gitdiler Orsýetiň içinden. Şo biabraýçylyk, şony bir çykaryň diýip. Posolstwa hat ýazdy. Şonam etmedi. Bir sany peredaça-da şondan bäri goýmady. Bir ýerde mitingem etmedi. Hiç ýaňa hatam ýazmady. Bize aýdan bolsada bizem ederdik şony. Biz et biz etýäs, şu güne çenlinem etýäs. Häzir şu wagtlam sen o Fransiýa döwletiniň üsti bilen edip otyň häzir, etjek bolýaň hem, çykarjak bolýaň. Muhammet aga biz neme diýerdik, ýaňky zoom protestleri edýärdik. Aýdaý mana, men siziň duşmanyňyz bolaýyn, dostuňyz bolaýyn, maňa kömek gerek, şular ýaly tutuldy mälik, dawaý zoom protest edeli. Men göni aýdaýyn-da. Şuny ýigrensemem, Men Mälik üçin hökman ederdim, gurnardym, adamlary çagyryp, şol öz garşydaş, ýaňky duşmanlarym bilenem oturyp goldardym. Hökman hem etmeli, ol hem etmeli. Ol gözde şu wagt bar ol. Gözde gulak as, Tramp. Ol saýlawdan öňünçä biri-birine sögmek sögdüler. Öldürjek-de öldürjek. Falan musorny maşyn getirip häleki Harrise bilen nemäň hemme demokratlary ýygnaýan äkitýän diýdiler. Ýöne indi dost Bile oturyp işleýärler. O bizem watanymyz üçin, öz ýurdumyz üçin gepleşmäni oňarmaly. Biri-birine oturyp öz ýurdumyzy abat etjek bolmaly. Oňa egrip agaçdan düzeldip bolmaýar, bokuny iýýärler diýýär. Ýurduň içinde hiç wagt hemmesi dogry agaç däl. Ýurt hem şol egri agaçyňkam, dogry agaçyňkam. Şolaň hemmesi şo ýurduň eýesi. Şu egri agaç bilen hem dogry agaç bilen biz şu ýurdy ýasamaly. Şu ýurt biziňki. Şu adamda biziňki. Şola türkmen. Şu öňe çykanla türkmen. Şula bilen biz ýurdumyzy. Şulaň dilini birikdirip bilsek, şula bilen bilelikde öz aktiwistlerimizi gollap bilsek, şonda biz bir zat etdigimiz. Eger şuny edibilmesek, Biderek gürrüň edip oturmasyn. Hakyky. Üns beriň Muhammet aga şol biri birleşäýse ýa biri öňe gidäýse derrew ýapyşýada garalap başlaýada pohlap başlaýar. Ine men size ýapyk çatlarda edýän işini görkezeýin häzir üns beriň. Ine Allamyrat Rahyýew. Men näme üçin muňa agent diýýän-dä serediň. Şular ýaly informasiýa ýapyk telegram çatlarda iberýär. Men okap bereýin. DWT lideri Myrat Gurbanowyň reklama edip Azatlyk Radiosy 25 minutlyk wideo ýapypdyr. Men aktiwistlere mundan iki ýyl ozal aýtdym, Myrat Gurbanow anglo-sakslaryň spesslujbalarynyň proýekti. Özem terrorçylar bilen hyzmatdaşlyk edip Türkmenistany Liwiýa 2 öwürjek bolýan proýekti diýenimde hiçisi şuňa serýozno garamady. Serýozno söz ors sözi. Amerikaň radiosy haçan mundan ozal başga bir ýurda baryp şunça wagt we serişde sarp edip Myrat Gurbanow ýaly özüne bokuna bulaşyp oturan biri barda 25 minutlyk gepleşik ýazypdyr. MK nädip beýle uly hormata mynasyp bolduka? Hi pikiriňiz pikirlenip görýäňizmi? 2020-nji ýyla çenli nirede we näme iş bilen meşgullananlygy, nädip beýle çalt fransuz raýatlygy alandygyny, nädip Muhtar Ablýazow ýaly öz ýurdunda alty milliard dollar pul ogurlap gaýdan halkara moşennigi bilen dostlaşandygyny, nädip onuň partiýasynyň adyny we öz partiýasynyň dakandygyny belli bolmadyk we öz daşyna on sany adamy üýşürip bilmeýän syýasy düşünjä nol bolan ümürtik adamdan bular nädip we näme üçin prezident ýasajak bolýarlar? Bu soraga jogaby me maňa bir eýýäm belli, ýöne muňa düşünjeler örän az, gynansakda. Üns beriň, üns beriň. Entek bu ýalam ýazýar. Ay onda gutlaýan, Myrat aga gutlaýan, seni belläpdirleýän Türkmenistanyň prezidentligine. Ýa serediň, ine şu ýaly kommentariýaň aşagynda ýazýar. Myrat Gurban reklama edip, a ine men e, e, tapamok şuny. Ýaňky e, özi iberýär, hemme adamlara iberýär. Üns beriň. Ine Fransiýanyň security agentleriň resmi işgäri öz dili bilen aýdýar, ýö, çeçen boýewikleri bilen hyzmatdaşlyk saklaýan, onam öz dili bilen aýdyp ýör, öz-özüni Türkmenistanyň prezidenti diýip yglan eden moşennik agent meniň taryh temasyna edýän çykyşlarymyň öňüni aljak bolup indi maňa nobatdaky gezek açyk töhmet atmak kampaniýasyny başlady. Birgiden beýinsizler üçin ine şulam demokratik oppozisiýanyň liderimi? Öz kuratorlarynyň zakazyny ýerine ýetirip ýören marionetka, gutlaýan sizi prezidentiňiz bilen betbagt türkmenler diýip ýazýar-da. Indi men şuňa jogap bereýin Muhammet aga, rugsat berseň. Aý bisowat diýse Hudaý saklasyn. Birinjiden uly hormatlanylýan gara žurnalist diýip atlandyryp bilemok, gara bloger Allamyrat Rahymow. Men Türkmenistanda-da institutda okanda-da aktiwdim, gaty aktiwdim. Institut gutaryp 3 ýylda gurluşykda işledim. Ýagny institut tarapyndan ugradyldym şo ýere. Ýörite iň gowy okaýanlary ugradýarlar. Şolara ýörite iş berip, ine hökümet işinde bir ýaňky wezipe däl-de, hökümediň programmalaryny ýerine ýetirmek üçin bir ýere iberýärler. Özem noldan başlap. Şo ýerde ýörite master uçastka, ýaňky prorab, onsoň prorab, onsoň uly prorab bolup işledim. Üç ýylda bir topar obýektleri, hökümediň obýektlerini gurup berdim. Üç ýylda öz borjumy ýerine ýetirensoň, men şony goýup, öz biznesimi açdym 91-nji ýylda. Ondan soň jogapkärçilik alyp, 35 ýyldan bäri men biznesmen bolup gelýän, ýagny 34, 33 ýyldan bäri biznesmen bolup gelýän, hemme ýurtlarda işläp gören adam. Meň bilen ýagny çaknyşan bir topar güýçli biznesmenler bardy. Her ýerlerde, her döwletlerde, 9 döwletde ofislerim bardy. Amerika, Amerikada-da biznesim bardy. Nimede, Fransiýada gelip, siz ýaly gizlenip sosialda oturyp töhmet atyp oturmadym. Men bärde Fransiýada institut gutardym. Dil instituty, men mugallym, frans dili mugallymy. Näme üçin şuny gutardym? Sebäbi, ýagny men Fransiýanyň sistemasyna geldim, men sistemany öwrenmek üçin dil bilmeli. Şu sistemany ulanyp men içinde biznes galdyryp men ýaňky öz maşgala ýagdaýymy gowulaşdyryp başladym, adamlara kömek edip başladym. Security kompaniýasy Fransiýada men ýalňyşmasam 20 müňden gowrak. Eger şoň hemmesi hökümediň ýaňky MHM gullugy bolsa, onda siz ýalňyşýaňyz, onda siz düşünjäňiz pes. Security kompaniýasyny beýleki kompaniýalar ýaly islendik adam açyp biler. Oňa 5 ýyl diplom gerek ýa-da 2,5 ýyl security kompaniýasynyň ýolbaşçysy diýip ýa okuwyny geçmeli. Sen näme üçin okuwyny geçmeli? Sebäbi sen konsertler gurýaň, sen uly-uly konferensiýalar gurýaň, sen bir topar zatlary gurnaýaň, şol ýerde security hökmünde işleýäň we şol ýerde terroristler geçmez ýaly, oň düzgünleri bar, ýörite security düzgünleri. Fransiýada, Ýewropada adam, ýagny durmuşy, adam jany gaty gymmat. Ine şony gymmatlygyny saklar ýaly ýörite security kompaniýalar açyldy. Ol ýerli MHM bilen hiç hili dahyllygy ýokdur. Ýadyňyzda bolsa. Şu security kompaniýada ine Fransiýada 600 müňden gowrak çeçenler ýaşaýar. Çeçenler özleriňiz bilýäňiz olar ýaşlykdan göreşi gowy goýýarlar, MMA-da o ýerde bu ýerde çykyş edýärler we biz olary ulanýas. Olaryň göwresi uly. Bir topar agyr raýonlar bar, baryp bolmaýan raýonlar bar, biz barýas şo ýere. Şo ýerde biz ýagny adamyň bezopasnyna seredýäs. Şonuň üçin ony MHM agenti edip ýa neme edip ol bir düşünjesiz, sistemany bilmeýän bisowadyň düşünjesi. Siz şo sowat bisowatlykdan gitmeli. Size ýörite ine konsultasiýa berýän. Ikinji, anglosaks. Şu söz meni gaty güldürdi, anglosaks. Geliň diňläliň anglosaks diýmek näme? Men size görkezeýin şu anglosaks öz sözüm bilen aýtman nämedigini görkezeýin. Üns beriň. Ine anglosaks. Anglosaks näme? Нередко обозначение англичан и жителей США английского происхождения ideologiçeskoe klişe diýýär. Ýagny ideologiýa tarapyndan bir ýörite bir adamy blok etmek üçin goýlan zat diýýär. Ideologiýa klişe. Ine nämä seredeliň? Ýagny Wikipediýa. Näme diýip ýazýar? Anglosaksy, обозначение англичан и жителей США английскими происхождением идеологическое клише. С конца 2010 года в российской пропаганде активно употребляется унизительное для англичан и жителей Великобритании, англоамериканцев, англоавстралийцев и англоканадцев и других людей, разговаривающих на английском языке. Клише использовал президент России Владимир Путин и другие российские высокопоставленные лица. O diý, näme diýdigi, anglosakslary ýörite Rossiýanyň propagandasy başga tertipde ulanýar. Oň hakyky tertibini men häzir düşündirjek. Ýöne başga tertipde ulanyp, şuny klişe, ýaňky lakam goýup, olam erbet, unizitelnyý, ýaňky öz ynsanlygyny bozýan, ýaňky pese düşürýän, şonuň ähmiýetini pese düşürýän bir klişe goýup, adamy beýleki adamlardan pese düşürýän düşünje goýup, adamlara lakam goýýarlar. Ony propagandada ulanýarlar. Men her wagt aýdýan, Allamyrat Rahymow tire gara propaganda. Şu gara propagandada ulanýan zatlary ine şulam anglosakslar diýip ine bize garşy göreşýär. Indi men şuňa sorag beresim gelýär Allamyrat Rahymowa. Häzir ýene-de bir informasiýany görkezeýin. Ine şu ýerde ýazýarlar. Anglosaksy drewnegermanskiýe plemena anglov i saksov, k kotorym priмкнули юты и фризы. Эти племена, жившие между реками Эльбой и Рейном, область расселения саксов, и на Ютландском полуострове, область расселения англов и ютов, в середине V века, как и многие племена Северной Европы, в результате натиска гуннов с востока начали переселяться в Британию. Ýagny bul bäşinji asyrda Ýuta bilen ýaňky frizleriň anglo bilen sakslaryň arasyndaky ýagny tireleriň arasyndaky düşünje. Ýöne şu günki günde Rossiýa şol gowy düşünjäni alyp şony ýaňky hapalap unizitelnyý formada ýaňky seň seni beýleki adamlaryň peseltmek formasynda adamlara ýapyp şony garalaýar. Ine Allamyrat Rahymow ulanýan zady. Indi men şu Allamyrat Rahymowa sorag beresim gelýär. Iňlis saksonlar kim bolýar? Iňlis adamlary we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň aňyrsy iňlis bolan ýaşaýjylaryň üçin ideologik lakymy şul. Anglosaksonlar. Ine anglosaksonlar ýörite Russiýanyň propagandasynda ulanýar. Indi Allamyradam şony ulanansoň men şoňa soraglarym bar. Birinji bilen Azatlyk radiosynda türkmen ýaňky türkmen radiosynda Azat türkmen ýöriteleşdirilen bölüminde bölüminde işleýän türkmenler we gyrgyzlar şolar işleýärler Azatlyk radiosynda. Olar näme anglosaksonlarmy? Olar nähili anglosaksonlar bolýar? Anglosaksonlar. Özem-ä bolupdyr onuň. Ýok, duruň, duruň. Olar türkmenler we gyrgyzlar. Olar anglosaksona hiç ähmiýeti ýok-a. Ýa men näme anglosakson, men iňlisçe bilemok. Indi bu bisowat näme diýýär? Şoň düşünjesine görä, Hudaýberdiýewa Gözel, ýaňky Azatlyk radiosyny alyp barýan we onuň kollegalary Ýowşan Toýmyrat we beýlekiler anglosaksonlar bolýarlar diýýär. Eger-de olar anglosaksonlar bolsa, olaryň haýsysy anglo we haýsysy sakson? Şony düşündirsene. Bir biler ýaly. Gözel sen anglo ýa Ýowşan sen sakson diýip biz ýüzüne aýtjak şolaryň. Mysal üçin, Gözel Hudaýberdiýewa anglo bolýarmy ýa sakson bolýarmy? Şonam aýdyp berseň gowy edip. Ine şu düşünjeleri men hiç düşünemok. Bize nähili şul lakamlary bize goýýanlaryny düşünemok. Ola bir. Ikinji, özem Azatlyk Radiosynda işläp gaýtdy. Onda sen özüň näme bolýaň? Anglo bolýaň, sakson bolýaň ýa sen anglo-sakson bolýaň? Ýa sen anglo-saksonlaryň içinde işlän, şolaryň ýumuşlaryny edip ýören adam bolýaň? Onda sen anglo-sakson bolýaň-da, şolara hyzmat eden. Men bir 25 minutlyk interwýum boldy. Sen bolsa şo ýerde ýyllap hyzmat etdiň-dä. Onda sen anglo-saksonlara hyzmat etdiň. Onda sen şolaryň razwedçigi bolýaň-da. Onda sen şoň agenti bolýaň. Şonuň üçin şu düşünjäni indi ulanmaň, Allamyrat Rahymow, özüňizi masgara edýäňiz. Anglosaksonlar bilen türkmenleri garyşdyrmaň. Biziň hiç olara dahylymyz ýok. Şol bul Rossiýaň gara propagandasynyň stili, mass mediada ulanylýan bir propaganda. Men şul FSB agentleri, MHM agentleri, Kärizow, Allamyrat Rahymowa düşünemok. Bular meni anglosaksonyň anglosakson edýärler, MHM agenti, Fransiýaň ýaňky MHM agenti, Britaniýaň MHM agenti, Amerikaň agenti. Bular meni ýaňky şolar bilen hyzmatdaşlyk edip, şolara işleýän bir agent, multiagent diýip edýärler. Bular şol babatda meni Siriýaň dindar fanatlaryna goşulyp, Ine şolar bilen hem işleýän edýärler. Siz bara şol ýaly töhmet atanyňyzdan öň üýşüňde bir saýlaň bir zady yzygiderli alyp baryň. Sebäbi bir düşünje beýleki düşünjä gabat gelenoga how. Hiç ýer tutanoga. Men hem agent, Fransiýaň agenti, MHM agenti, FSB agenti, anglo-sakson agenti bolup bilemok bir babatda. Fransiýa etdirmeýär. Fransiýa ýüz ýyldan gowrak Angliýa bilen göreşdi. Fransiýa Angliýa bilen konkurent. Men şu ýerde anglo-sakson bolan bolsam, meni Fransiýa ýaşatmaýarlar. Bilýäňmi şo zatlary? Sen, sen taryhy bileňok. Şonuň üçin saňa düşündirýän. Mümkin däl. Şonuň üçin şu bisowatlar e, öňe çykyp, halky bu tarapa, bu tarapa bolup, kiçijik bir e, barmakdan bütün teniň ganyny aljak bolup, kiçijik bir elementarny ýalňyşlygy alyp, onam çişirip, başga zatlary goşup, Konspirologiýa, manipulýasiýa akidip Rossiýaň prezidentini öwüp şony ýöredýärler, diktatorlygy ýöredýärler. Agzynda demokratiýa sözi bardyr, ýöne hiç wagt demokratiýa üçin göreşmeýän adam. Kärizowyň agzyndan demokratiýa-da çykanok, hiç wagt göreşenokdyram demokratiýa. Diňe öz bähbidi üçin, şu güne çenli diňe özüni goramak üçin, aýaly diňe şoň Kärizow üçin göreşip geldi. Hemme eden zatlaram diňe özleri üçin, halk üçin hiç zadam edip görenok. Nyýazowyň aýaklaryny ýallap, ýallaklap, şo ýerde atlary ogurlap, Türkmenistanyň baýlyklaryny ogurlap, korrupsiýa edip, tutulyp, men Türkmenistandan 2002-nji ýylda tutulyp, basylýar. Şony gorap aýaly hereket edip gelip, şony çykaryp, nähili çykanam belli däl Türkmenistandan, Ýewropa gelip şo ýerde özleriniň ýa guramasyny açyp, öz-özlerini gorap gelýärler. Onsoň bize-de FSB diýýärler, ýa-da bize MHM diýýärler, agent diýýärler. Hiý bir MHM agenti şul ýaly protestler edýärmi? Hiý MHM agenti şul ýaly Gurbangulyny çüýleýärmi? Ýok. Şonuň üçin bir siz öz düşünjäňizi düzediň. Özüňiz bisowatlygyňyzy halka görkezmäň. Ol gaty masgaraçylyk. Şonuň üçin birden biz birleşip başladyk. Ine talyp çagyrdy, birleşige girip başladyk welin, derrew bir ýeriňiz ýanaýdy. Böküp çykyp, neme edip, ýaňky bul anglo-sakson, bul MHM agenti, bul bara siriýalylar bilen Siriýany öwürjek bolýar, Siriýa getirjek bolýar. Üns beriň. Men näme üçin şular sistemli işleýär? Ýaňky FSB-niň ugrundan sistema alyp, sistemde işläp gelip, bir liniýada işläp gelýär. Men size bir kiçijik wideony goýaýyn, Muhammet aga serediň. Ine şu ýerde hatda Baky diýilýän biri şol gara çatlarda özlerini ýaňky ýapyk çatlarda özleri işleýärler arasynda. Ine şu Baky diýen biri şul. Flokiýa diýip çykyş edýändir. Öň kontrazwedkada işlän, Türkmenistanyň MHM-sinde işlän bywşy Hnibaýew. Şul adam ýörite, ýagny tünemäge girip, aktiwistleriň arasynda, öňe giden syýasatçylaryň arasynda uruşlar döredýär. Ine düýnküsinde Hydyrow bilen Nur bilen çykyş edýär. Şular çykansoňam adamlar şulara ynanmaň diýip uruşdyrýar şul. Ine şu zatlara biz düşünmeli. Biziň aramyzda MHM gelip ýör. Ol MHM gönden-göni özi däl-de ine şu Allamyrat Rahymow, Bak diýilýän, Kaşpirowskiý, Rahmanowlaryň üsti bilen demokratik oppozisiýa hüjüm edýärler. Şonuň üçin şu zatlary biz halka düşündirmeli. Indi biz bulary sypdyrmaýarys, düşündirip durarys halka. Hem göreşeris, hem düşündireris. Biz öň diňe Gurbangulyga garşy göreşip ýaňky Türkmenistanda özgerişler edeli diýsek, Gurbangulyň komandasy, MHM komandasy şularyň arkasy bilen bize garşy yzdan göreşýän ekeni. Aý bu ýalňyşýa, eýýä, beýýä diýip diýýän bolsak, bular sistemno bize garşy göreşýär. Şonuň üçin, hormatly watandaşlar, biz her wagt hem aýdýarys. Birinji etap, biz göreşmeli, diktatory tussag etmeli. Ikinji etap, biz açyk saýlawlar etmeli, demokratik gymmatlyklary öňe goýmaly, isleniň adam prezident bolsun. Isleniň adam kandidaturasyny goýsun. DWT-de öz kandidaturasyny goýar. Utulsa utar, utulmasa Kamala Harris ýaly boýun alar. Ine şul adam prezident boldy, göreş dowam edýär, biz hormat goýmaly diýip biz boýun alarys. Biz gaçmarys, ýa töhmet atmarys, ýa gara ýaňky propagandany ýöretmeris. Şonuň üçin demokratik oppozisiýanyň esasy fundamental liniýasy, ugry anyk. Gurbanguly Berdimuhamedowlar, ýaňky Serdar ikisi tussag edilmeli, konstitusiýany çalyşdylar, bozdular, ýegenlerini bilen bütin Türkmenistanyň baýlygyny ogurlap halky ezdiler. Diňe awgustyň, 2020-nji ýylyň awgustynda 100 müň adamlary şular koronawirusyň üsti bilen ýörite kömek etmän öldürdiler. Sentýabrda olam şeýle. Hany MHM-şk şeýle diýip bilermi şony? Nämäň gürrüňini edýäňiz? Näme halk oýnaýaňyz? Ýa bileňizokmy? Atagrusyndan başlap MHM işgärleri diňe şony edýär. Şonuň üçin halk düşünmeli şu zatlara. Biz siziň üçin işleýäs. Eger-de siz Allamyrat Rahymow dogry aýdýar diýseňiz, onda ynanyp geziberiň olara. Ýöne biz demokratik ýoly alyp bararys. Demokratiýa dürli döwletlerde dürlüdir. Amerikada şeýle, mysal üçin Ýewropada beýle, Türkmenistanda başgaça. Biz her wagt öz däp-dessurlarymyza. Ynanyp, däp-dessurlarymyza üstüne fundamental, ýaňky şony alyp öňde demok adam gymmatlyklary öňe goýup biz demokratiýany gurarys. Demokratiýanyň esasy gowy zatlaryny alyp şony güýçlendireris. Sebäbi demokratiýa şu günki günde Çerçiliň aýdyşy ýaly samaya ujasna sistema, ýöne Netu nikakoý luçşeý sistemy çem demokratiýa. Demokratiýa iň bir kyn aýylganç sistema, ýöne şundan gowy sistema adamzat intek tapmady diýip Çerçill aýdyp geçdi şony. Şoň üçin biz diktator sistema ýykylamzok. Diktator sistemada bi abraýlyk, bi adalatlyk, wyždanlyk ýitip gidýär, ahlak taýdan hemmesi gaçyp halk ilata dönýär, haksyz ilata dönýär. Ine döndügem. Şony täzeden galdyryp halky biz azatlygymyzy alyp Biz ösmeli, hemmämiz ösmeli. Diňe Allamyrat Rahymow ýa Gurbanow däl, hemmämiz ösmeli. Şonuň üçin biziň liniýamyz, ýolumyz anyk. Indi Muhammet aga, anglo-sakslar boýunça men gysgajyk halkymyza düşündirdim. Aýtjak zadyňyz bolsa anglo-sakslar boýunça aýdybersiňiz. Indi ol men şo gürrüňe hiç giresim gelenok. Bir akmaklyk gürrüň-dä o bir hiç nemesi ýok-da, biderek özüni aldaýar, halky aldaýar. Ol üçin oň üstünde ýok. Men e, başga zadyň üstünde durup geçjek. Gözde e, biz bilýäk şu wagtlar ýurdumyzyň ýagdaýyny, halkymyzyň ýagdaýyny. Türmelerde adamlar gyrlyp otyr. Biziň näçe öňe çykan aktiwistlerimiz näçe ýyllap göreşdik, arzuw etdik. Ýaş oglanlar, halk aýaga galyň, çykyň, öz hakyňyzy talap ediň diýip. Şol oglanlar indi azda-kände öňe çykdylar. Hökümet gahar edip, jyda bilmäni şolaryň bir toparyny alyp gitdi, bir toparyna azar berýär. Şu günki gün biziň hemmämiziň mukaddes borjumyz birinji şolary goldamaly. Birinji öz ýurdumyzy halas etmeli. Şony etjekde bolsaň dünýäň hemme tejrubasy şundan ybarat. Hemme zady kenarda goýup, hemme göreşi bir zada ugrukdyrmaly. Beladan dynmaly. Beladan dynjagam bolsaň bir zat bar. Dürli toparla, dürli pikir etýän adamla bir herekete neme etmeli, biri-biri bilen dawalaryny goýmaly, güýçlerini birikdirip, gerek zatlary şu günki gün. Gerek diýip hasap etýän zatlarymyzyň ugrunda bilelikde göreşmeli. Kim şu birlige garşy garşy çykýarlar, bilgin şola ýa nädogry hasap etýärler, pikir etýärler, ýa-da duşmana hyzmat etýärler. Ýa-da bir erbet niýetleri bar içinde. Eger ýok, başgaça pikir edip, şol öz etýän hereketleri dogry diýen bolsa, onda ýapyk nemeleň içinde oturyp gepleşip bolýar. Oňa hiç hili päsgelçilik ýog-a, oturyp gepleşmäge. Hökmän ekranda gelip biri-biriňize töhmet atmak geregi ýog-a. Meselem, maňa Dört-bäş ýyl mundan öňünçä bir çykyş edip aýtýar, diýýär, Muhammet Düýeji saparatist diýýär. Men nirden bir söz tapýar saparatist Muhammet Türkmenistany Kanadada oturan nätdip Türkmenistany böljek bolýar, men bilemok. Ozan soň şol adam gelip diýýär, bi diýýär treýli treýle neme treýläp kamýunly diýýär geroin getirdi Türkmenistana. Eý hudaý. Men Treýläp Türkmenistana gereýin getiren bolsam, bärde näme edip ýörün men? Näme üçin wapşe ýaşap ýörün? Nähili beýle bilinýän zat bolsa? Näme üçin beýtdirip işläp ýörün? Ä elime serediň. Bir ýerde tutulan ýerim barmy men? Ä şu geroin bilen tutuldy, pul beripdir, falan edipdir diýip. Ýa, göni agzyndan çykan zady aýdyp otyrlar. Özem bilýär şoň nädogry. KGB-iň agenti diýip, aý Amerikaň agenti diýip, ýene diýmedik zatlary ýok. Diýmedik zatlary ýok. Şu zat hiý bir şolaň gowy niýetli adamyň gepine meňzeýärmi? Hiý meňzeýärmi şu? Ýa oturyp şu günki gün agzybirlik diýende derrew ekrana gelip aýal maşgalasy bilen gelip oturyp agzybirlik gerekýä ol ony türmäge ugratdy muny Ýöne töhmeti atmaklyk, hiç zada esaslanmany, ýöne şeýle agzyndan çykan zady aýdyp oturmaklyk nämä geregi bar? Hiý bir 70 ýaşly adam egri taýagy düzeldip bolmar diýip syýasata gelen adam aýdybilermi şuny? Hemmesi dogry taýak bolsa sen näme edeýli? Şu egri taýaklar bilen bir zat etmeklik biziň ýurdumyza gerek. Biz bilýäk şu adamyzda şu öňümizde çykan adam biri KGB işleýän bolmagy mümkin. Ýöne biz bir hili däl şu ýagdaýdan şu ýagdaýy bilip nätdip ýurdumyzy halas edeýli. Şuňa birje zat gerek. Biz gizlin hereket edemzok. Berdimuhamediň ejesem gelip meň ýanymda otursa, biziň gürrüňlerimizi diňläp baryp aýtsa, hiç zat edip bilmer ýanak gürrüňler edeýli. Örän gizlin gürrüňlerimiz bolsa, şek etýän adamlarymyň ýanynda aýtmaýly. Boldy, gürrüň gutardy. Ozan KGB-iň başlygam gelip biziň ýanymyzda otursa, biziň içimizde bolsa hiç zat edibilmeýär şol. Biz şu wagtlar daşary ýurtda birlik diýenimiz näme? Bilelikde gidip hat ýazmaklyk, bilelikde gidip miting etmeklik, bilelikde gidip protest geçirmeklik. A şundan ybaratdyr. Şuňa etmeklik näme kynçylygy bar? KGB gel, KGB-de gelsin şu tap. Berdimuhamediň oglam gelip otursyn şo taýda mitinge gelsin. Näme şoň geleniň zyýany barmy? Goý o Berdimuhamediň oglam geldi diýeýin. Ol KGB-de geldi diýeýin. Gaýtam şon ýer şon ýanak ýerlerde belli bolýar. KGB-iň işgärleri oza gelmeýär şo taýda. Proteste gelmeýär şolar. Öldürseňem gelmeýär. Ýöne Trampyň ofisiniň öňünde gije-gündizläp ýataýyn diýseň gelmeýär. Şonda belli bolýar onuň ýüze çykýar kimligi. Biz şony aýtýak, biz daşary ýurtda edibilýäga. Bir adama derek müň adam şo tak barsa, Geldi Käriz maşgalasy bilen barsa, men barsam, sen barsaň, Çaryýewa barsa, nime barsa, a näme, şonda güýjümiz köp bolmarmy? Şunda baramyzda biz garyndaş boljak bolup baramzag-a. Şo tak bardygam gitdik boldy, sesimizem çykar. Ýöne bardyk agzymyzy dakyp, biri-birimiz duşmanam. Ýöne Berdimuhamet o taýda ýatybilmeýär. Tramp bolsa, o türkmenle geldi diýip, ol eýýäm täsirini etýär. Onsoň şuňa taýak gyşyk, taýak falan, näme gürrüň, şu 70 ýaşly adamyň etmeli gürrüňimi şu. Ýa meselem diýýär, sen öň nirdediň diýýär. Haw, sen öň nirdediň Nyýazowyň elini ogşap ýörkäň? Ýok, indi men men şu gün, a, şu gün düýn nä, şu gün, ä, şu gün men Berdimuhamediň garşyna gör, nä gelmeli näme? Düýn etme, düýn meň işim köpdi. Aslynda bilmeýärdim, pikir etmändim. Şu gün geldim. Şu gün men çykjak. Näme çykmaly däl. Ýa meň şoň hakym ýokmy şoňa? Bir gürrüňler etýär, men men utanýan şony eşitmäne. Şol adamdan şu ýaşda utanýan şol. Sen öň nirdediň? O sen näme işin men öň şu gün geldim-de. Men 20 ýyllap öz durmuşymy düzeltdim. Göreşdim. Ähä indi bir sostoýaniýa ýetdim, indi ýurdumy düzeltjek. Pažalsta gel, Hudaýdan isle gel wah, sen ýalak adam gözleýäk biz diýdi. A bu gaýtam näme, gaýtam obwineniýe şu, nirdediň öň diýdi. Şuny aýtmana utanmaly dälmi bir adam? Onda näme üçin gije-gündiz sen çykyş etýäň ekranda, adamlara aýaga gal, hak, halkyň haky bar diýýäň. O haky bolsa o geldi-de, näme üçin sen oňa öň nirdediň diýip sögýäň sen. Sen indiki geljek adam öň nirdediň how diýip näme sög, oňa-da sögmeli sen onda. O näme manasy bar şu? Şol üçin Goýuň şu gürrüňleri. Utanyň şu gürrüňlerden. Eger şundan dowam etdirseňiz şu gürrüňi, onda özüňiz özüňiziň kimligini aýtýaňyz. Näme üçin göreşýänligiňizi aýtýaňyz. Kime hyzmat etýänligiňizi aýtýaňyz. Men hoş niýetlik bilen aýtýan. Men hemmesine-de hormat goýýan. Kim şu Berdimuhamede sögen bolsa hemmesine hormat goýýan. Ýöne Bir towar akmaklyk bilen bir nadanlyk bilen bir zat etmegi mümkin. Men şolary aýtýan. Eger siziň niýetiňiz gowy bolsa, birleşmekden gorkmaňam. Birleşmeklik garyndaş bolmaklyk däl. Birleşmeklik şo birleşýän adamyň hemme zadyny kabul etmeklik däl. Ýurduň bähbidi üçin bile hereket etmeklik diňe. Şondan ybarat. Dogry, dogry aýdýaň Muhammet aga. Menem goşulýan aýdanyňyza. Ine, Geldi Karyzow düşünipli. Olam bir bisowadyň biri. Näme diýýäninden habaram ýok. Indi biz halka ýüzlenýäs-dä. Biz elmydama Türkmenistanyň halkynyň haklary üçin göreşip gelýäs. Bütin döwletlerde. Ine Allamyrat Rahimow Çehiýada meni protest etjek geliň diýse, biz barýas. Ýa Geldi Kärizow Çehiýada ýa Amerikada ine men oglumyň ýanyna protest etjek diýse barýas. Ýa geljek diýse gelsin. Duşmanyň bolsa-da gelsin. Tapawudy ýok. Sebäbi biz öz prinsiplerimizi gyra aýyrýas. Biz öz egomyzy gyra aýyryp göreşip bilýäs. Tapawudy ýok. Ine birleşdik. Birleşdik welin bular gaýtyp kömek etmän, gaýtyp birleşige goşulman, telefon alman gaýtyp çykyp ýaňky öz awlaryny pükýärler. Näme üçin? Sebäbi ýa-da nadanlygy bilen, ýa bisowatlygy bilen, ýa-da konkretno režime howp döredi, şony gollap ýaňky bize garşy göreşýär. Allamyrat Rahymowa belli, bisowat agent. Ýöne Geldi Kärizow özüni halkyň arkasynda goraýan diýip biri çykyş edip gelýän adam birleşige garşy bolupdyr. Oň diňe bir birleşik şerti bar. Meň oglum prezident bolsa, men birleşen, bolmasa ýok boluň diýýär-de. Ýaňky göwniýetmezçilik edýär, milletparazçylyk edýär, o düşnükli. Ýöne şo zatlaram biz unutmana taýýar. Geliň birleşeliň, geliň gürleşeliň, geliň Murada, gözle, Murada, ýylda bir gezek ABS-iň ýygnagy bolýar, ýylda bir gezek. Oňa-da puluny töleýärler. Ol gün çykyşynda-da aýtýar-da, şo tak geliň diýýär-de. Şo tak baryp indi, gözle, şo tak baryp ýylda bir gezek. Bulara-da biz pul, öz pulumyz bilen barýar. Gulak as, gözle. Olara ABS-e puluny töleýär. Şo tak barýar, ABS-e näme etjek bolýar? Şulary getirip ýurduň içindäki problemany aýtdyrjak bolýar-da. A bula baryp näme etýär? Gözle, 5 minut wagt berilýär, gözle. Gitmeli, barmaly, gözle, hawa. 5 minut wagt berilýär, 3 minut, 5 minut da gözle. 5 minutyň içinde şo tak baryp aýtýan zady näme? Myrat diýär, KGB-iň agenti diýýär, aktiwistlere azar berýär diýýär. Muhammet Düýeji Kanadadan aktiwistlere aý neme diýýär falan ýerde Şwesiýada falan ne falan agentler diýýär, bize azar berýär diýýär. Gözle, o Türkmenistanyň aýtýan zadyny biziň garşymyza Interpola berýär. A bu-da gelip şony tassyklap, şony ABS-de aýtýar. Gözle, gözle Türkmenistanyň o bir million Türkiýedäki gul bolup ýören adamlarynyň jikme-jik problemasyny. aýtmaga aýtma aýtmalygyna derek nämäni aýtdyrýar muny aýtdyrýar. Onsoň görüň adamlar kim näme edýär. Ýa şuň akmaklygy ýa bilkastlaýyn duşmana hyzmat etmek. Men başga näme söz ne özlerem bir gezek däl ne yzygiderli şuny aýtýar. Ýa-da öz 7 milliard dollaryny aljak bolup hereket et. Indi 7 milliard diýýär-dä indi şol. Şol üçin göreşýän eken-dä aýdyşlar. Onsoň gelip öňe çykýan adamlaram garalaýar. Onsoň biz näme pikir etmeli şu adam üçin? Dogry. 7 milliardyň aýratyn gürrüňi bolar. Meň çykyşyma serediň, men ýörite Geldi Kärizow boýunça çykyş etjek. Şu döredijilik boýunça näme edýär, nähili edýär. Sebäbi biz halka düşündirmeli. 7 milliard ol pikir etmäň, siziň puluňyz gidýär oňa. Ol 7 milliard utup, ol ýaly oborot etdimi Türkmenistanda? 1 milliard oborot edere ýaly rynok ýok o ýerde. Ýoňkes rynka ýok ýaňky. Ol ýaly bazar ýok Türkmenistanda 1 milliard oborot edere. 7 milliard nähili edýär? Atlaryny ogurlady zat etdi. Indi şol atlaryň puluny ýaňky penaliti ýaňky edip zat edip prosentler bilen 7 milliarda getirdi. Olam bir moşenniçestvo. Şonuň üçin watandaşlar şulara üns bermeli däl. Birleşe gelen adamlar bilen birleşmeli, gidişmeli režim bilen we režimi biz ýaňky režimi saklap duran, režimi döreden adam, halk gynap duran adamlary tussag etmeli. Onam kanun esasynda we kanun esasynda şolary jogapkärçilige çykarmaly. Biz şony eden ýagdaýymyzda ynanyň siziň hemmäňiziň ýagdaýlaryňyz üýtgeýär. Gowulaşýar. Allamyrat Rahymowyňkam, Geldi Kärizowyňkam, oňkam, muňkam hemmesi asly hemmesiniňki özüne türkmen diýilýän, türkmen pasporty bolan islendik türkmenistanyň ýagdaýy diňe gowulyga işler. Birinji, ýollar şo gün açylýar. Islendik adam Türkmenistanda gelip biler, gidip biler, bir MHM saklap bilmez. Ikinjiden, sen gelip, eger jaýyň alnan bolsa, onyň alnan bolsa, nämäň alnan bolsa, arza ýazyp şony yzyna alyp bilýär. Eger döwlen bolsa ýa ýykan bolsa hökümet jogapkärçilik çekmeli. Üçünjiden, reformalar başlar, birinji günden başlap. Walýuta stabilny bor, gije-gündiz. Türkmenistanda hemmeleriň mümkinçilikleri artar. Diňe Ýewropa, diňe Fransiýa diýýär, men 60-70 milliard pul goýaýyn diýýär. Tehnologiýaly bereýin, zawodlar gurup bereýin, 60-70 milliard goýaýyn. Öndüriň-de Ýewropa beriň, biz özümiz satyn aljak diýýär. Olar ýaly, olar ýaly ideýa, olar ýaly pikir, olar ýaly ýaňky predloženiýe, olar ýaly ýaňky hiç bir döwletde ýok. Biz şolary getirip bilýäs şo ýere. Biz şolaryň pullaryny işledip bilýäs. Biz şolaryň pullaryny işledip türkmeniň baýamagyny edibilýäs. Dogry düşüniň. Demokratik döwletler bizi gollar. Pulam döker, hemme zadam eder. Şonuň üçin biz häzir Türkmenistanyň ýagdaýy boýunça hiç bir döwlet inwestisiýa bermeýär. Şulara hiç kim ynanmaýar. Sebäbi Konstitusiýa işlänok, hiç bir inwestorlary gorýan kanunlar işlänok, hiç kim puluny goýmaýar, idiotlar ýok. Döwletlerem goýmaýar. Eýýäm bir hatar şul aragatnaşyk saklap boljak döwletler bir hatardan eýýäm bir krugdan karz berdiler Türkmenistana, bergi däl. Gurbanyň aldygyna gatnaýar ikinji gezekden. Sen 700 millionyny birinji ber, men soňra ýene berjek. Sen 500 million ber, ýene berjek diýip. Oň esasy maksady öz gurluşyk biznesi, öz ýaňky metjidini gurmak, ölmäkä we şoň içine özüni jaýlamak. Arkadag şäherini gurmak. Türkmeniň ýagdaýy bilen, haly bilen, oň ýaňky geljegi bilen işi ýok bularyň. Sebäbi bulary biz saýlamzok. Bular Putiniň ýaňky Putiniň bular goýan adamlary. Bu tarapdan Allamyrat Rahimow Putiniň adamy bolsa, bu tarapdan ine diktatorlar olar Putiniň adamlary. Şol ýaly. Ertir FSB Allamyrat Rahimowa Gurbanguly garşy göreş diýse göreşer ol. Ýöne häzirlikçe oňa garşy göreşmez, sebäbi ony Putin bar goýdy. Ertir biz şo ýere birden saý-sebäp bilen bir şans bilen utaýsak ýa-da başga biri utaýsa, şoňa garşy göreşer. Demokratiýa garşy göreşer. Sebäbi bu gara bloger, muny hiç kim işe alanok. Sebäbi bu ýaňky sozidatelnyý işläp biz ýaly. Hiç zady ýaňky seredip hakyky baha beribilenok. Diňe gara alyp bilýär. A kim muny gara blogerleri kim alyp bilýär? Diňe razwedkalar, diňe ýaňky uly ýörite telewizion programmalar, ýaňky režim goldaýan programmalar şular nahodka-da. Biri-biri bilen işleşip şular ýaly materiallar çykaryp Ýewropa gymmatlyklaryny, demokratik gymmatlyklaryny bozjak bolup hereket edýär. Allamyrat pikir etmäň, Ýewropany aýlanyp materiallar ýygnap Russian Today-e berýär, Russian Today material çykarýar öz žurnalistleri bilen. Ine muň edýän zatlary. We Işiň arasynda türkmen oppozisiýa garşy göreşýär. Şonuň üçin biz Allamyrat Rahymyň kimdigini her wagt düşündireris. Demokratik oppozisiýa çozýanlary biz her wagt indi ýerine goýup başlarys. Şu güne çenli biz şony etmedik, indi ederis. Hem Gurbanguly garşy göreşeris, hem şulara garşy göreşeris. Ýöne biz bulaşmarys. Şular bilen şulara garşy bar güýjümizi atyp, ýagny Gurbangulyny unutmarys. Ýok, biz göreşeris. Esasy güýjümiz Gurbanguly bolar we onuň alyp barýan diktator syýasaty. Şonuň üçin demokratiýa özüni gorap bilmeli, demokratiýa öňe gitmeli, durmaly däl. Ol Siriýa etjek, Siriýa edýär, Siriýa bolup dur aho, men aýdyp durun, 2020-nji ýylda 100 müň adam diňe awgustda öldi. Siriýada onça ölenok aho. Siriýa bolup dur. Biz Siriýa bolmaz ýaly, graždan urşy bas türkmen halky graždan urşa barmaz ýaly özümiz baryp halk bilen galyp şony düzetjek bolýar, zahwat etjek bolamzok. Zahwady ine diktatorlar edýär. Häzir Gurbanlam ýürege düşdi, Putin başga birini Raşid Meredowy zahwat edip goýar şo ýere. Raşid Meredow şulary öldürip ýerine geler. Görersiňiz. Ýöne diktator çalyşmalaryň kandidaty rus Rossiýanyň kandidatydyr, Putiniň kandidatydyr. Ýadyňdan çykarmaň. Türkmen halkynyň kandidaty däldir. Diýmek olam Putine işlär. Ine şo zatlar, şu sistemany ýykmak üçin biz demokratik sistemany goýaly diýýäs. Pikir etmäň demokratiýa ýaňky erbet zatlary getirer. Ýok, ine serediň Ýewropada. Çykýan zatlary serediň. Üns beriň ýaşaýşa. Näme üçin hemmesi, hemme diktatorlar, hemme adam Ýewropada ýaşajak bolýar. Hemme adam Amerikada işlejek, ýaşajak bolýar. Sistemasy gowy. Şondan. Türkmenistanda hawa, türkmen halkynyň pullaryny ogurlap, ýagny hökümet bilen işläp, tebigy baýlyklaryny ogurlap ýaşamak gowy, ýöne hemmesi ýaşap bilenokda, ýek-tük adam ýaşaýar-da beýle. Galany kösenýär. Şo baýlyklar deňagramlykda hemmelere paýlanar ýaly we tebigy baýlyklaryň hümmedi hemmelere ýeter ýaly biz deňagramlykly, yzygider, hemme mümkinçilikli, agzybir, adalatly sistema gurmaly. Başga alaç ýok. Şu güne çenli hemme sistemalary gurup gördüler diktatorlar, bolanok. Bularyň hiç hili perspektiwasy ýok. Sebäbi hiç bir döwlet inwestisiýa etmeýär. Türkmenistanda inwestisiýa bolmasa çykyp bilmeýär hiç ýerde. Bularyň harytlaryny hiç kim uly döwletler almaýar, diňe diktator döwletler alýar, olaram garyp. Näme näme bolýar? Bular diktatorlaryň bir diktatora hyzmat edip, bu diktatora garşy bolup, bu diktatora hyzmat edip, bu diktatora garşy bolup, iki ortada oýnatgy bolup ýörýärler. Başga alaç ýok. Şonuň üçin biz täze sistema ymtylmaly, biz täze ýolda gitmeli. Reformalar Türkmenistany eýýäm 33 ýyldan bäri garaşyp dur. Reformalar sroçno gerek. Ine şonuň üçin men her wagt aýdýan, halka ýüzlenýän, demokratik sistemany gollaň, demokratik sistemasyny öňde ösdürýän, şonuň propagandasyny edýän adamlary goraň. O gara propaganda edip, iki sany çykyş edip, adamlary üýşürip, ýene-de töhmetlerini guýýan adamlar sizi ösdürmezem, olar sizi basdyrar, olar size garşy işlär, beýniňizi oýnar. Seresap boluň şo zatlardan. Muhammet aga, şunuň bilen efiri gutaraýylyň, näme görýäňiz? Bolýar, men iň soňunda bir zat arzuw etjek. Aýdyň, aýdyň arzuwlaryňyzy. Hawa, arzuw etjek. Men hemme şu daşary ýurtdaky türkmenler bar, türkmen intelligentleri, ýazyjylar, žurnalistler, türkmen halkyna geliň Watanymyzy söýeýliň. Şu Watanymyzyň ykbaly biziň elimizde. Geliň hemme ylmymyzy, bilimimizi, mümkinçiligimizi öz Watanymyzy abat etmek üçin, Watanymyzy düzeltmek üçin, Watanymyzda hemişe parahatçylygy üpjün etmek üçin, indem beýläk biziň çagalarymyz, garrylarymyz, kesellerimiz, inwalidlerimiz, soldatlarymyz, hatda türmede ýatan, jenaýat edip türmä düşen adamlarymyz kösenmer ýaly bir şert döredeýlik. Geliň, özümizi dünýä jemgyýetçiligine goşaýlyk. Şoňa-da hemme mümkinçilik bar. Diňe biz islemeli. Ylmymyzy, bilimimizi öz Watanymyzy abat etmek üçin sarp etmeli. Şol üçin şu arzuw bilen men şu günki nemäni gutarjak brada. Sag boluň. Menem arzuwym bar birleşeliň. Biz içinde ösdürip birleşjek bolsak içinde daşyndan şony öwrenip birleşip, göreşip, ýeňip täze sistema gurnalyň Türkmenistanda. Agzybir bolup ýaşalyň. Agzybir bolup ýaşasak, häzirden birleşip göreşsek, urşam bolmaýar, Siriýada bolmaýar, beýlekäm bolmaýar. Näme, Gruziýada Siriýami, Siriýami? Ýa Ukrainada Siriýami? Gruziýada Siriýany kim edýär? Rossiýskiý. Spesslujbalar edýär. Ukraina Siriýany kim edýär? Rossiýski hökümet edýär. Öz-özünden halk edenok aga Rossiýa çozmaka gül ýaly ýaşada. Problema ýok. Olar çalyşmalar geçirdi. Problema ýok. Iran Orsýet. Hemme ýeri bulaşdyran Iran Orsýet. Ähä şu ikisi. Şu ikisinden hem dünýä dünýä. Saddam Huseýniň ine serediň adalatly gahryman edip goýdular. Kaddafini gahryman edip goýdular diktatorlary. Bular bara pikirleri çalşyp halkyň beýnisini oýnap halk öňe çykmaz ýaly edýärler. Wagty geldi. Biz halk bolup öňe çykyp öz durmuşymyzy özümiz saýlamaly. Ol Siriýa bolmaýar. Ol adalatly bolýar. Bizde olar ýaly religiýa ýok. O Siriýanyň religiýasy fanatlar zatlar bizde ýokdur. Bizde durnukly ata-babalarymyzdan gelýän durnukly dini syýasatymyz bar. Biz şony alyp gideris. Hoş sag boluň onda. Agzybirleşeliň we bile görşeliň. Indiki çykyşlara çenli hoş sag boluň hormatly watandaşlar. Sag boluň.